Düşman rehimde durýas. Ol seňrigine her näçe kakyltydy. Eýlen ýerlerini taşlap gidibermek kyn görýär. Ýöne nezit düşmanyň inni ýöňkü gylawy ýok. Olar biziň edermen goşunymyzyň öňünde durup bilmän, ýeňdi bermäge mezur bolýarlar. Gidizän. Ýeni damarymda ganym hereket edýär. Düşmany rehimde urjakdymy. Watan urunnaky beýik sögüşde göpat bolan aglamyň ganyny müň esledip aljakdyma. Sen emderin ak süýünden kasam edýän. Kaklaşyk purtody geldi ezizän. Düşmany öz sürünne dıkıp teppeden okar. Ezizän. Siziň ýagdaýyňyz nähili? İşler bilen nädiýäňiz? Arma görüm. Fronta giden oğlanlardan näme habar? Olan gelýäni ýokmy? Ezizän. Men size gaty kyn düşýänini bilýän, ýöne gaýrat edin. Indi düşmanyň yer bile ýegtan ediljek wagtda ştel, netip boldy ýeňiş bir doranyp geleriz. Bu kynçylyklar siziň başyňyzdan geçer. Ýene-de parahaçylyk ýerler başlanar. Biziň hem ýaragymyzy pile, oraga çalyşyp, tanyklanma traktora çalyşyp, ekin ekip, hasyl ýygnajak wagtyma daş däldir. Gaýrat et, ezizän. Men sen ýagdaýyňy bilýän. Men senin ne hilip idara çekenini bilýän. Sana 4 san dağ ýal oğlun aýyrmagyň ne hil kynlygyny bilýän. Men seni köşüşdirmäge, senin ýagdaýyň ýeňletmäge söz tapamak etjän. Ýeke aýdyp biljakdym. Aglamyň ganyny ýerde goýmadym. Düşmanyň arty uladym. Ýönümüň bile içim sowanok. Düşmanyň bire eden gatyly, onuň alynmaly gan sorulmaly hatap gatken etjän. Weyran edilen şäherler, ýandyrlyp yer ýüzüniň ýok edilen owalar, diýerligine ody ýakylan şagalar hem garrylar, şolar üçin aralmaly etjän. Düşmany yer bile ýegtan etmek üçin iň soňky damja ganymy şenni höwüşükdümi, aglamyň mukaddes ýadgarlygyny kasam edýän. Hoş tawul etjän. Sagdykda görüşmek netip etsin. Öýde urun nazar. Aynur hatok appagyna bassy. Bala. Ýeňiň sana gurban bolsun. Hat ýangadan eldenile geçdi. Ganymy okap gördü. Şeker okap gördü. Şekerjan sen nazarjana owy ýagdaýlaryny oňat sor hatýada gördüp Aynur haýyş etdi. Oňatlykdy. Güýjümizi gaýgyrman işläp ýörsü. Gannymyň gelinnem ýaz. Özmem ýazaryn. Ýöne men köp ýazyp oturmagy gözüm bolanok. Ýerine çykdyr. Nazardan watal at gelip durmagy. Eneň şökkün güni kuwat berýärdi. Birim mar, müňüm ma diýipdirler. Nazarjan sagaman gelse rady edip, ene öz ýanynyň pikiri gurýardy. Beş oğulun galan ýeki dikrarynyň aman galmagyny dilýärdi. Gar ýagyp doňok düşmegi sürüm işini epesli wagtlap saklady. Gada-gaşar işlerini gölün şonda da togtatmadylar. Sürümçülerim hemmesini gaza geçirdiler. İlki depigi palta bilen, lom bilen aýadylar. Sırkyn nimen helme diýmän hapa çöp ýakyp topragyň doňuny şödýärdiler. Doňokluk şödülen madyna bolsa, garyň erärini de garaşyp durman ýene de sürüme girişdiler. Ýöne gaty kynny. İşin öňüsi gaty uzypsuzdy. Pagyş bary eräp ýatan gar ýerim mezum edip taşlapdy. Palçyk bolup ýatan toprak puluga ýelim ýar ýelmeşip ýatyrdy. Iki etmen arasynda bolýardy. Ýaglaram, sürümçülerim aýaklaryny doğrudan tüýreýärdiler. Ertirden te awşama şenni işleýärdiler. Bir adam sürseňem sürmelidi, garaşma wagt ýokdy. Ertirden sürümçüleriň ýanyna batyp çömüp barýaka Aynur, öz ýanynyň howadan käýnýärdi. Ýeri ýön kynçylyklaryň üstüne teňkinämi? Alla näme aşylyp tägsen bolmaýarmy? Bir gün oňça maýl howa bolup gün çyksa, şemal üstü yer alla näme sargyr gidip berýän. Ýö bolmajagyna tutup girip dur. Oň ilk waran goşy. Merdanjygyň goşy boldy. Iki tane garador ýaby bükütdirip pulug çekýärdi. Merdanjyk olaňjylygyny bir ýerine orap, güýjüne baryndan pulugyň tutawajyndan agram atýardy. Şonda da pulugyň lemegi topragy agdary bilmän. Ýöne topragyň ýüzünden taýyp çyryk gidýärdi. Aynur Merdanyň ýerininden ol sürüp ýören ýeriň aňyr başyna çykyp barýaka etdi. Merdanyň ýablaryny ýerine urany garaşyp durdy. Jylygyň bir uzuny salaja dartdy. Gelip gyýgrandan bir ýagda ýögrünüşin ýablar Merdanyň tedine gulak atyp derrew ýerlerine aýdandylar. Merdan Aynur'un gabadyna gelip ayak çekdi. "Salamu aleykum Aynur ece."
Urgun şagam dip Aynur söýünç bilen salamlady. Arma wer Merdanjan, işler nädiýe? İşten awal pörsüp Merdan öz işinden nägile ähňdi gepledi. İşläp ýörseň gorşagam, kim döler gider galany dip Aynur ilkoň güwnük berdi. Soňra onuň sürün ýerine gözaýlap duruşyny sorady. Näme şagam, puluh batmajak bolýarmy? Hawa, batmany kyn görýär puluha. Ora şagyny bassaň nädiýe ýenedi. Onu da gatagyr bolýar Aynur eje. Ya bilen halit güýjetnok. Wagt şagam, senne halit güýjem ýokda bir näme basaýsaňa bolmanam durmaz göri. Hani getir men bir az alyp görün. Ol Merdanyň golaýjygyna baryp pulugyň sapyny ondan alynmaga sinandy. Birdenem onuň gözi Merdanyň aýagyna düşüp durun ýerini doňup galdy. Merdanyň aýagyna diýo hamynyň tikirini ham sark galdy. Onuň köňüzi dolu urdy, aýagyna zordan ýekejegede gaýlamagy ýetdi. Ham sarıgyň iki taýynyň aşağı deşilipdir. Onuň aşagyndan oluruk derene sarnan sapar şowup çykyp durdy. Olam palçyga bulaşyp ölmezekdi. Onuň ýokaryndan bolsa Merdanyň barmaklary gyzyl şuwun nurýal bolup görünýärdi. Aynur "Wahey" dip içini çekdi. "Şagam sen bar aýakkabyň şumy?" Merdan tedini çykarman saraja başatdy. "Wah şagam, onu sen ardurja döňönsoň, hey beýle de bir zat bolarmy? Hey beýle de bir işlemek bolarmy? Doňup galarsyň şagam. Ýyllere meňip ýör. Başga alasyň näme?" dip Merdan bu gurrun ulartmak netiniň ýokdugyny aňdyrdy. Aynur onuň çarıgyna ýene bir gedip gözaýlady. Soňra Merdanyň tutuş geýimine tertaldy. Onuň ýegninde geýimi hem çargynyň gowdaldy. 40 ýamara balanyň ýamalaryny çenine ýertiripdir. Ýegninde şäk menem düýe başlyk ýaly sallam sajak. Merdanyň diňe başynda köňüji delpegi diýmeden ýekeje syrdan bitin zady ýokdy. Aynur Merdanyň elinden pulugyň sapyny almak meýlini elçekdi. Bir adam ýyda edip pikire batdy. Näme etmeli? Bir alaç edilmese, bir şagary helak ederdi. Ýöne kalhozda oğlunlara hem şark tikdirer ýaly sygyr ýa düýe hamynyň da ýokdugy ýadyna düşenni, ene hassa kyn ýagdaýda barly. Bu zatlara barada wagtyna ýeterlik alady etmän üçin öýdüne käýinni. Öňünden aladydan bolsak, juda beýli ýagdaýa düşülmezdi. Garadyr alajy bolardy. Sygyr düýe ölmän duruny gahyry. Şunuň ýardy rurka hemmesini tapşyrjak bolup durman, alyp galaýmaly ahyry. Ýa-da ýüňümiz ýokmy? Şu oglanlara ýeterlik dolokdur şäkmenlik gulaş dokudaýmaly ahyry. Bir ýeriňem front kemi ýok ahyry. Şelaňa şolda adam bir ýerdenem oňluň sün barmaz. Aynur, ýylsaňa tutuş obaň barnany. Sen ortaň näme edip ýördiň? Gedil gözüň alyna işleşip ýören adamlaryň halyny bir habar gezip ýördiň. Diňe işlep men bu adamlara gyrgyna berip ýören ortam näme etjek? Men bir ýerde şagyrlar frontdaky ýa ölüp gitselerem duýjak tehlekenim. Ýöne frontda adamlaryň helak bolan üçin duşman günäkärdir bolu. Bu ýerde diňe sen günäkärsiň Aynur. Ýok, bana bir ýagdaý döretmeli, çykylgy tapmaly. Bir ýagdaýda oglanlar işledip bolmaz, ertir olar ýerlerine gideris. Ene sähel salmyň içinde müňdürli pikir kellerini aýlap çykdy. Oglanlara dolok şäkmenlik gulaş dokotmak üçin, ýyly zorap öýdürmek üçin näçe wagtyň, näçe ýüňüň gerekdigini haraplap gördü. Hatta olara çark tikdirmek üçin, ýörüte düýe öldürmek barada oýlandy. Eti garçylar hem türjülere bir howa kuruş bolar. Gam aýakkap bolar diýen netije geldi. Hatta bir iş malynyň adyrjakdygy sebäpli hem jemge çyrk malynyň öldürilmegi üçin öýdüne käýilmeginiň mümkinligi sebäpli ikirjiňden durmady. Onu gysyndyr ýanda diňe bir işler üçin wagt gerekligidi. Bir ýagdaýa bir gün, iki gün näl bir saat adam syzmak mümkin näli. Ol häzir bir ýagdaýdan şu wagtda şenni bir habar bolup gelenligi üçin bu arada ýeterlik arad etmän üçin öýdüne her hil agyrjyda bermäge taýýardy. Birdenem güppe bir zat ýadyna düşdi. Arkandan agyr ýük aýrylan ýary süňňi ýeňläp ýüri aşyryp gitdi. Oý batyp duran soň öýdi ýandan tesini çykarman. Gidibermän uğrun tapman ýaýdan zırap duran Merdana. "Şagam, hani ýene bir salam gaýrat et, bir alazyn tapar" diýdi-de, owa tarap haýda urady. O gelýär käde ýol boýu öýdüne ýegen ýady. Yer gözürnäm üçin bir pikiriň sen kelläňe gelmedi. Aynur, sen diňe adamlary işletmek hakda pikir edip, olaňy özi hakda alad etme urutdyň. Görüp durdyň. Sähel alad etseň, bir alaz tapyljak ekene. Wagt nereselem, görüp ýaman görüp ýörüpdirler. Ene öýüne geldi-de, dullak sanny gaçdy.
Onun içinden begencin, guwancın, ilemanyň, ýolumanyň, nazaryň barja eşigini çykaryp ortaýa düşürdi. Bir ýerde ayakkap bar urda çykardy. Batyn kysy koýýar ayakkapdan 8 jüt ayakkap boldy. 5 penjek, 4 şinel, onun 5 kişilik köýnek bala uýuşdy. Bidatlar sen, näme saklap ýördiň diýip, öz-özüne gahar gadap bilýärler. Ine sana näçe diýsen geýim, näçe diýsen ayakkap. Bidatlaryň hemmesi öz ýüreginden önün perdentlerinden galan ýalňy ýadygärlik ahyry diýip ikinji wurty oňgulyny çawuşakdy. Sen olary nädip başga birini bermäge döjek. Olary başga biriniň egninde görseň, sen nenen çydap tap getirip bilersiň. Sen olary mukaddes ýadygärlik hökmüni saklamaly ahyry. Ýok, diýip ikinji wurty oňa keskin garşy çykdy. Sen bu zagat pikirlen hiç. Sen has düýplerä oýlan. Wepat bolan ogurlaňa inne bidatlardan peýda da ýok. Bunuň inne olara geregem ýok. Nazar tagaman gelse oňa geýmäge zat tapylar. Ýadygärlik hakda oýlanjak bolsaňam, olaň özünden mukaddes ýadygärlik ýok. Olaň röwşen obrazyndan başga nähili mukaddes ýadygärlik bolup biler. Ondan men ogurlarymdan galan geýim gejimi ýadygärlik saklamalymy ýa? Mergen nereseden galan perdendi ýadygärlik saklamalymy? Ogurlarymdan galan geýim gejimi ayamalymy ýa mergen nereseden? Beýle ogurlarymdan galan perdentleri ayamalymy? Gaty oňuklaryň pikirini diýen Aynur. Sen ogurlaryň özüni ýerinden gününden, watanyň gereginden aýadyňmy? Inne gelýär olaň geýim gejimini aýarýaly. Watan üçin, ýyl üçin başyny gurban eden ogurlaryň inni senden öýdüriň geýim gejimini saklamanyň üçin nägile bolurlarmy? Sen bu zatlar barada öňrekden oýlanmaly ekeniň ahyry Aynur. Ol ayakkaplary, geýim gejimleri halta atarly da, ýabsyna atlanyp, sürümçülen gün ortaýan düşlüýän, agşamlaryň ýatýan kümütüne tarap uğrady. Ene bäýerden baranna sürümçüler gün orta çaýyna çykypdylar. Goşdan çykarylan ýabylar ýataklaryna bede ýişip durdular. Oglanlar bolsa kümeň içinde aşper baka gaň taýýarlan ýarmasynyň başyna ýişipdiler. Gapydan duýdansa giren Aynur arkadan kaltany ýere götürip düşürünni oglanlar aňtank bolup bir Aynuryň bir-biriniň ýüzüne teredişdiler. Baka gady ýetini çykarmana tüýürdi. Ahyry Aynuryň özi gepledi. Ine balalam. Men size geýim bir ayakkap getirdim. Şeýle diýip ol haltydan geýim bir ayakkap çykarmaga başlandy. Oglanlaryň geň galyşy öňkülüňem çaky bolmady. Aynur bolsa hiç dady üns bermän hem işine hem gurrun dowam edýärdi. Alyň balalam. Geýip görüň, haýtydy haýtyňa laýyk gelýär. Şu ýerde ayakkaba her haýtyňa laýyk bir jübütten ýetdi. Köýnek balaga artygyrak amma, şinel bilen penjegem haýtyňa laýyk haýtyňa has ýer ur bolsa alarsyňyz. Gara ýaşyny el ýa penjek boljak her haýtyňa. Oglanlar gözlerini tegeleşip bir-birini heredişdiler. Olaň hizinde de ortada üýüşip duran geýimleri el urmak meýli döremedi. Sebäbi olar inni näme-nämeden göz ýetirdiler. Bu geýimler enäniň ogurlarynyň geýimleridi. Kim olary el tutmak etdip biler. Näme beýle şu otyrdyň diýip, ene olar gysady. Hani geýip görüň. Merdanjan näme otyrdyň? Ene gysap durandan merdan ýürejigini näkin aýtma saklanyp bilmedi. Aynur ejü. Bu zatlar nähil geýip biler. Olar siziň ogurlaryňyzyň galan zatlar ahyry. Şagam, häzir oň ýaly gurruna gedilen wagty däl. Öleniň geýimini geýmäge tykyralýan wagtlarym bolýandyr. Öleniň zatlarynyň aýalýan wagtlarym bolýandyr. Ýöne o wagtlar häzir kyýal tutuş ýurduň başyna iş düşen wagty däldir. Hemme adamyň mähtäçlik çekýän wagty däldir. Hemme zat front düşün, hemme zat ýeňi düşün edip bütün ýurduň aýagy üstüne wagty däldir. Siziň ýaly göýgül oglanlaryň aýak ýalaňaç, başa çyk giýje günleri işleýän wagty däldir. Şeýle ölün, diýip merdanyň gapdaryna oturan çekinjeň seslendi. Aynurun sözüni ağzından aldy. Onuň hiç welini bolmady. Häzir siziň bu zatlar geýmeňiz diň özüňiz düşünäl. Siz bulary işiň bekýi düşün, ulylyň bekýi düşün geýmeli. Gurruna baka da goşuldy. Aynur hakaýdy oglanlar. Bu wagtlar zamananyň emri şeýle. Söwüşde elinde ýaragyň bolmasa, öleniň ýaragyny almaly bolýar, hatda geýminem sypyryp geýmeli bolýar. Ganynyň berýän gurrunlar ýadyňyzdan çykdymy? Düşünün ahyry balalam. Siz gyzyl ýaraňyz ahyry. Bu gidişiňizde işe beýle dursun. Özüňizem helak bolmaňyz daşdaýla. Şuňa düşünün. Soňra ol has talapkar boldy. Hani beýleşip ýaýdanyşyp durmaňdy, derrew geýniň.
Be baka bilen daş çıkart görün, her haytýaňyz özüňe laýyk gören geymi geýin. Baka bilen Aynur daş çykdy. Oğlanlar şondan soňra bir-biriniň düýdüne teredişip esli oturdular. Inni geň galyp däldi. Bu zatlara ilki haýfy elurjagyny bilmänýärdi. Ondan hemmeti birden ýenýal üýşmek bolup yatan geýimgezime ýapyşdy. Baka bilen Aynur ikisi daşarda ýödary mesaý gurrun edişip durdular. Birden ýeneň ýüregi jigläp gitdi. Kümeden begenjin geýimini geýip çykan oğluna göz kaklaşanyna, on gözüne ol begen çolup göründü. Soňra beýle koğlanlar çykanyna hem ol şeýle duýgun baştan geçirdi. Inni enşeme ýyl bäri ýalňy ýaşap ýören enäniň gözüne 5 tany ýegin urap duran oğul bir ýerde gaty köplük ýaryp göründü. Hemmesi bir ýerden girip çykyp ýörenni. Giden bir sürek ennip, ýürek agymak goýlandy. Bir wagtlar 5 oğluň daşyny alyp oturanny inanmajak boldy. Ol ýüreginden harasady gizläp, oğlanlara keýip kökalla habar gatan boldy. Tüweleme, inni soğuk golýoňyzdan hem gelmedi, iş edişiňe de mümkin ýaly bolmady. Dogurdanam. Ol özüniň tapan çykalgadyna gara çyny bile begenni. Eginleri sırdan bitiyen eşikli, ayaklary abat ayakkaply olandyr. Inni onuň gözüne öňkü ýaryn nev sagyrdyjy görünmän. Nerden selenen ulalan ýaly bolup görünýär. Sağol, Aynur ejedip. Inni oğlanlarym şonda kaybegen sülen Aynur'a minnetdarlyk bildirdiler. Olara tüýüz ene guwonjy bilen teredip duran Aynur. Balalam. Biriňizi bir kuşaby işläň dip targyd etdi. İşden arkaýyn bol Aynur eje. Inni biziň öňümizde durup biljek iş bolmaz. Oğlanlar anamlyk bilen ýablaryna tarap gadam urdular. 8 oğlan 8 goş ýabyny gorgunyna sürüp sürüm meýdanyna uranyna ýüregi gopan ýene olaň ýerinden gonç bilen teredip galdy. Ýene iş alada süýlen günüň nähir geçýäni bilen okdy. Akşamlaryna ol çağalar bilen gara başyna gaýdy. Täşi bilen olar naharlaýady, geýim içipdik ýa-da olar zorap elli görýärdi. Çağarym onuň üstüne ul depeşekdi. Biri arkadan hop bolup durdy, biri ýeginiň ýapyşyp durdy, biri bir zat dileýärdi, biri bir zat getirip berýärdi. Ýöne gizele geçirmek göre ene kıyın düşýärdi. O çağar uka gidenden soň ýalňy galýady. İlk egirip zorap örüp eli işte bolsa da, ýeködi içini hümrede oturandan başyna mün hyýal gelip gonýady. O hyýalyny ogullary bilen adamyň nazar lögürleşýärdi. Ýatdymyr onu otdan alyp suwa salýady. Ol ýerine girenden soň uku tutman, tükönüksiz oý pikirleň torunyny çapalanyp geçýärdi. Bir gün ol ýerine giräýän badyna uklap galajak gal göründü. Özüniň şeýle aňsatlyk bilen amalganyp barýan hakda süýji lezzetli oýlanýardy. Süýji oýun idi, süýji düş bilen goşup gitdi. Onuň ýyllar boýu kalbyna besläp ýören arzulary düşünýän hakykata urildi. Ene gatar urap, gömedekleşip oturan 5 tany öý. Öýleň giden tekirlik meýdan. O meýdan toý mereke doldurupdyr. Ýütgeşik bir ulu toý tutulupdyr. Ene bir denem üýşüp duran mereke iki bölünip, aňyrdan atan ýüdüň salyp gelýän 5 tany atla ýol berýär. Ol atlylar edil atyryny okýar bolup geçip gidýärler. Aynur olaň öz ogullardyň zordan tanap galýar. Olaň ýerinden gyýgyrmagy ýaranýar, emma hiç gyýgyryp bilen ok. Edil bir güýç boğadyny ýapyşyp duran ýaly. Ol şonda da bar güýjüni jemläp gyýgyrjak bolup çaýan edýär. Edil şo wagtym ýene elinden şekilinnek dikelli. Ukudan açılıp, baragat uklaşıp yatan çağazıklar nazar aýlady. Olaň ýörgönüni üstlerine çekiştirdi. Ondan ýankuren düşüni ýene bir gedek kelletini aýlap, esli atlap, ank gol oturdy. Oňa uklap ýataly bäri gaty köp wagt geçen ýaly göründi. Emma ol çalaja erkilipdi. Hatda aradan 1 minutam geçmänli. Onuň düýüş uky bilen oýalygyň sepgidine bolup geçipdi. Ol düýüşiň ýary enäniň oýalykdaky oýlaryny degişdirdi. Ýary şol oýlaryň düýüşdäki dowamydy. Şondan soň onuň gözüne uky gelmedi. Ýerinden turdy, geýinni. Çağary oýarmajak bolup oturlyk bilen daş çykdy. Bir halam töwrüne garanjaklap durdy da, ýuwaş şöýrep kalhodyň mal howlusyna tarap urady. Ýawlaryň duruny ýerine aýlandy. Şol şuwna seredişdirdi. Ahyrlardan dökülen bedeleri gallaşdyrdy. Ýöňe boş duran ýawlaryň öňüne bede taşlaşdyrdy. Ýöne bir işlerim ulak wagtyny almady. Entekden atmagy wagtyň gaty köpdi hakda pikir edenne, ýene hal teň boldy. Ol sygyr ýatagynyň agdyndan garady. Giň howlyň içinde sygyrylar onuň bir böwrüne üýşürek durdy.
Käfi ýatyrdy, käfi dik duran ýerine gäwüşik geldi. Aynur bir sygyryň ýeki özüniň howlunyň bir şunkuna duranlygyny, dilini şowurdyp bir zady ýaraýanyny gördü. Derrew gapa germelik agaza ýerdi de howla girdi. Ýeki duran sygyra tarap ýöneldi. Ol ýalňyşmanmy? Sygyr ýap-ýaňza guldapdy. Ol Aynur golyna baranyna gabanjyrap, göresiniň öňüni penalady. Aynur tarap garap şahyny bulaýlady. Hey jenewir. Men äfäň aladan edýän. Senem menen gabany ýatyň diýip Aynur, oňa edil adamy ýüdlenýän ýaly sesli ýüdlendi. Wagtyny ýetişäpdir ýogsa biz agat aňdakda gölen gatap galardy. Ol sygyryň bolşuna ünsem bermän gölen ýanyny kyryp bardy. Oňa kömek etmäge gyssandy. Näme etmeli? Göleni öý alyp gitmelimi? Ýöne göleni öýüne alyp gitse, sygyry gaty biýmada etmeli boljakdy. Onu öý alyp boljak därli. Soňra sygyryň gölesini alman duruvermege mahmal. Şonuň üçin ol hut şüýürüň özüne ot ýakyp göleni guratmagy, agzandyrmagy, diňe şondan soň göleni ýygnamagy ýüregine dugdy. Egin näp köpbeniň jübüsinde şakmak bardygy ýadyna düşenýene, derrew ot ýakmak gerek boldy. Derrew howlunyň burşuna batylgy duran ýannakdan bir guzok alyp geldi. Şakmagyny ot aldy. Ot tutuşandan soň Maliýen ýandan bir guzok zagramasyny getirdi. Onam oduň üstüne atdy. Howlunyň işi gündüzüge aýlandy. Üýjüp duran sygyrlar ilki bir oda tarap gözlerini möler düşüp seyretdilerdi. Soňra biperwaýlyk gülen ýüzlerini sowdular. Aynur göleni oduň golanyny düşürdi. Gölesine el urulan soň sygyr elegräp başlady. Ene göleden aýrylan badyna sygyr ýene onu ýöňküýäli şowurdyp ýalamaga durdy. Indi göleni bir tarapdan ot ýyrdyýady, bir tarapdan ene ýalaýady. Aynur bolsa hem oda ýerdiýady, hem käte göleni eýlek-beýlek öwürýärdi. Ennamyna ýyly ýörep ulan göli gymyrlasyny köpeldip başlady. Barha dowumlanyny, ýeriniň galjak bolupdyny. Aynur ilk oňa aýaklanmaga kömek etdi. Soňra ona sygyryň aşagyna goýup agzlandyrmaga durdy. Ene göle bilen başga bolup oturşuny, sygyr çöpen Durdaganyň geleni duýmady. Uzaýyna kenol jana gördüýän sede başyny gallardy. Durdaga şondan soň sygyryň ýanyny nakyn kimdigini bildi. Asyl bisenmedin uýam. Hawa Durdaga men Aynur ýerinden turdy. Tütänden ýene ýaly süne giräýdim. Ýogsa gölesi doňup garjy eken. Näme muň guldawjygynyň bir habarmadyň Durdaga? Müýnrigap duran Durdaga gümürtük jogap berdi. Ýöda aňýadym uýam. Ýöne edil beýle tir guzlaýar etmedim. Wagtyň gülülanlygyny bilseň göz gulak bolup Durdaga. Ýan ragyny bolmasa öýüň ýanyna ket. Meňem uýam şu injelman çykyşym. Her gün giýjaýlan görsem, howurla ot ýanýa. Ýanna küdesine de ot şaýdym kädip ýüregim ýaryldy. Her näse ekenim. Aýlanyp durmagam gerek göre Durdaga. Bu sygyrlar gaty ýadyr bola göre. Birden gölen sowgaldyraýmaly. Ay entek ýerrak bolunsaň arkaýyn raýdynda. Jula beýle ýer guzlaram öýdüm hokda urdy. Ondan bu gyşyňam ýydyna syrasy gelip dur. Olar ýetluatlap gürleşip oturdular. Ot öçüdürini örenine oň üstüne zagram oklap goýberýärdiler. Ot ýanadan dowlap galýady. Olaň gürrüňe täzeden gyzýady. Olaň ikisi de howlup duranokdy. Soň olaň üstüne Durdaganyň aýaly biýbeje de geldi. Tügeleme sygyr guzlaýypmy? Ýögürü köp bolsun diýip biýbeje aňyrdan gelişini deslendi. Aynur'a göz düşenden oňaýlan. Aynurjan, sen meden gurgurmasyň. Durdagan gaýtdy da bar ýerde barmady, binäme gelmedi diýip daşary çyksam ot bar. Sygyrlaň bir ýere guzlap durup diýdim. Herne Aynur wagtyna ýetişäp durýardy. Göle ardyrja doňjy eken diýip Durdaga bir gararaga süýjüp biýbeje oduň başyna ýer berdi. Biýbeje ärini ýegenmäge başlady. Sen öýüň bir tögre adam. Çöpün bolsaň sen bilmeli ahyry, haýsy sygyryň haçany guzlajagyny. Men beýle ýer guzlajagyny bilmesem näme. Durdaga bu ýerdegem öňkü bahanasyna ýapyşdy. Biýbeje hat berkini tutdy. Näme bilmän. Sen ýokman iň soňky günde seni garaş bermelimi? Bir hepde onuň öňünden aladasyny et. Görýän gyşyň gadabyny tutup durşuny. Durdaga aýalynyň uğrundan gopaýmasyp majagyny bildi. Ay keýwany inni kimde berk bolaýar. Bolsa da bu gedek çöregime bitin eken. Anha inni howa ýuwaşa şansa ýynjelmadyk sygramy gapaýygyna aýaryn. Durdaga häzirem gölänem enetem öýüň galyp gidin. Eger Harun düşnügi bar bolsa gaýnadyp sygyr janawryň içini ýyladyň. Ertir ganny maýdaryn.
Sklatdak Harun'un alla onu diňe täze guzlan sygyrlary ber. Guzlanyň soň olary bir kun iýimden aýyrma. Muny öýälp gitmeriz. Durdagy ýüzüne soragly garap oturan Aýnura bakyp sözüniň üstüne ýetirdi. Muny edip saragan gapsyny daňarys. Täşbibi ertir çağajyklary oğul goýultmak bilen gönenler. Başga bir delil getiren bolsa, Aýnur durdagy bilen alaşmazdy. İlkinji guzlan sygyryň oğuzyny goýultmagyny onu bakyp azabyn çekip ýören şoponyň boğazyndan kesip alyp gaýtmak razy bolmazdy. Emma gurrun şagal rakda bolan soň Aýnur durdaganyň pikirini diňe bir oňman, oňuly minnetdarlyk bildirdi. Fagul durdagy. Sen nägiri bolmasaň bolýa. Şagazyklar hedir ediler. Pahay kıydım. Men nägiri bolarmy? Ene sığırlan guzlap başladygydyr. Çopona da yeter, tutuş owa da yeter. Durda güleni gujogyna aldy. Sığıramon bir sagyna bir soğuluna geçip gapdyrlaşy urdy. Aýnur bilen biýbejede olaň ýygyna düşdi. Ertir çağajyklar oýanyny, olaň öňüne oguz bilen goýultmak käder boldy. Çağajyklar begenişip işlämenlik bilen ýapyşdylar. Öldürüm ala gokdy. Bir tüýdi kim getirdi? Diýip olaň biri eneden sorady. Çağajyklar ikabraklarynyň biri eneden öňürde jogap berdi. Gölejik ýeripdir. Ene heder edip güllüdi, oň sözlerini tasdiklady. Ha o gölejik ýeripdir. Men ýekezi ödüm emjekdel. Ene men süýdüni çağajyklarla paýlaşak diýipdir. Şeýdip her gün süýt ýerip durur nipdir. Men gölejigi göresim gelýär diýip çağalaň başga bir seslendi. Menem göresim gelýär diýip beýlek çağajyklarymy alyp götürdüler. Balalam, görjegiňi gölejik bolsun. Häzir naharyňyz bir arkaýynja iýiň diýip ene olary arkaýynlaşdyrdy. Soňra jüýjel towuk ýaly çağajyklary ýerine tirkep, saragan gary öýüniň duguluny duran gölejigini ýanyp berdi. Çağalar üçin mundan gyzykly tomaşa gerek däldi. Olaryň biri gölejigi ellep görmäge istanýady. Biri oňa ot höderetse, biri kuruşga bilen suwda diýady. Başga biri oýurgap, gararakda durany kim görenokdy. Aýnur olaň bolşuna hedil edip tomaşa diýdi. Diňe şu çağajyklar gelenden soň Aýnur käte hemme zady unutup syny bile gülýärdi. Ýaz duýdan geçdi. Günüň şöylesi beýle bir gyzyryp barmaýanam ýarly ölün. Tas ýarym aýrap yatan gar paýş bar erep, suw böreň akyşyp ýatyrdy. Goja ýer asmanyň näle içinden gyzýan ýarly. Ol gary dere batyp çaraja bugorýady. Pes saýja şemalyň bakaryň aýysy bilen burkurýady. Bakaryň galkymy Aýnuryň göwüni götürdi. Ol gyş düşünne däl derýa doňmadymy? Ýaşkynna ýetim oglan oňmadymy diýen halk nakyryny ýatlady. Angaýyny basym ýuwa ýelmek selme ýetişer, kömelek çykar. Tygyrlar goýunlar guzla süýt gatyk bol bolar. Bu zatlar adamlara berilýän ölmedi öýde azyga mazaly ýarna bolar. Haýdy menem täze hazyr ýetişer. Şükür adamlary gat horly man alyp çykdyk diýip Aýnur öz ýanyny pikir urup barýady. Doýgany iýiş meselelerim garaz adamlaryň aç ýatyp aşdyrýan wagt bolmady. Her gün ýarmy öşürip berdik. Käte bulamakluk unemledik. Juwadymyzam maňlaýymyzdan diýräýdi. Ýagy ýarmamyza jad boldy. Gün jarat hem aşlygymyza tütärik boldy. Häzirem ýetlije ýagymyz bar. Kalhosura ýetdiňden emlesek, selmi şün jad bolar. Şükür büýlem gyşdan çykdyk. Şu gidişine gidip otursa uruşam netip bolsa basym utorar. Ondan ýelimiz aýagymyz giňär. Ondan adamlar şörekden iýine gana doýarlar. Ol öz ýanyny gatap öğretdi. Arpa biçip buğday tümmül bolýança. Näçe gün galyny gataplady. Skaladyň düýbüne galanyja gallany gataplady. Näçeden garşlanyny, näçe wagta ýetjegini saklady. Azygyň azyrynyny, barha gysylmaly boljokdy barada pikir edenler. Depedinden agyr ýük basdy, kizibeti bir näme daryldy. Näme de bolsa ýaz çykyp, göwüň ýetişip gelýäni bir näme göwüni giňeltdi. Juda bolmanyna, arpa tümmül bolýança mudar etsegem, ondan sagaman çykartyp oýlandy. Bahar Aýnury öňküsinden beter gysady. Howanyň birden maýlamagy, garyň birden eremegi suwuň inni köp garaşdyrmajakdygynyň alamatydy. Ekşe başlamaly. Entek sürülmeli ýerem känni. Gazynyň agramy gadranyň bolsa ekin arasynda gazmaly owunyk salmalar känni. Tä ekişden diýilýänçä ýetişikde günne galynjakdy.
Inni işlemeğin bir neme aňsatlyşyr diýip Aynur öz-özüne göwnük berdi. Şondan soň haýyl etmän ýere tohum taşlap başladylar. Tohumluk däne taýýarja açdy. Beýle gyçyryk wagty onu gaty aýol saklamaly. Gaty ynamdar adamlara tapşyrmaly. Adamlara mümkünlik edip ýörmek gowy däldi welin. Aynur juda arkaýnam däldi. Bir meselede bir perwaýlyk eden okdy. Bir gedek ol meydana tohum çekýän yetkinjek Gurbanyň ýoluň iki ýagyň şatyrgyndan geçýän ýerine düýän çökerip duranyny gördü. Bady ol hiç tad guman etmedi. Ýükü dagy agdym galy pikir etdi. Ýagyň boýuny tyryp şo tarapy urady. Gurban Aynur görmedik bolarly. Aynur çöküp oturan düýäniň ýanyna barany. Gurban onuň ýanyny ýokdy. Ol düýesini çökerip aýak ýolunda gitdim kädip Aynur oň gelerine garaşdy. Şo wagtym düýäniň üstündäki suwullaryň biriniň köjeginiň çödürününe gözi düşdi. Deputat ýüýüp gitdi. Barp gelse, suwuryň agzyndan 1-2 kilogram şemeri buğday alınıpdyr. Aynur örgökden getirendat. Buğdaýyň alınmagyndan emmeter. Öz owasyna elegir adamyň bardygyny bilmegi urly. Halkyň şeýli ýagdaýyny, adamyň ugurlyk etmegi, onu da kalwodyň tohumluk dänegine el urmagy yntyap satarmy? Ýabyň sinen duýdansyz çykan Gurban, düýäniň ýanyna Aynuryň duranyny görüp, degret ýarlary geldi. Ýüzüne gan pet galmady. Agdyny açyp, Aynuryň ýüzüne teredip durdy. Şo wagt onuň kellesine ýekije pikir bady. Olam sypary ýer galmanyny hakdagy pikirdi. Gurban ugurlan dänesini gizlemäge gitmeden ozul, şuwulyň agdyny oňat közi mänigini ökünni. Şeýden bolsa, ugurlyk edeniň gizlin galaýmy ahmal eken. Inni wöli sypary ýeri ýokdy. Aynur ilki öz soraýmasa Gurbanyň geplemejekdigini bildi. Gurbanjan balam. Bir pýürüni işiň näme? Gurban dilini ýudanýaly boldy. Ýene Aynur dowam etdi. Jan balam. Meni nenensi maskaraçylygyň üstüne etdiň. Edin işiň jinaýat ahyry. Bir gysym däni üçin tutulup basyryp gitseň, ulu maskaraçylyk ahyry balam. Şu wagt ýugurda gan şaýkalyp durka. Çağır açlıktan helakçılık çekýäkä jan balam sen şu boyun bilen, şu syratyň bilen ogurlyk edenini görenimden şu gözlerim gapylsa bolmaýarmy? Aynur'un gözlerini ýaş akýany gören Gurban, öňküden ümitleri ýöne ýetirdi. Aynur näme şeňilmedi. Men şeň beýtdiň agyr balam diýip ýanyny gaýtalady. Günäkär Aynur eje meni näme desem gelse ýetiberiň diýip Gurban birden dilaşdy. Men her zada kaýyl. Wagtyn kaýlyň ursun. Hey şeýle de bir iş ederlermi? Aynur eje. Ejem halis. Ýygwarlap baranyň etdim. O halis tapdan düşdi ondan. Şeýdip owurlap alyp baranyny bilse, ejeň ýejegini bilýärmi şu buğdaýy? Bu wagt kime kıyınnal? Ýekeden ejeň ýygwarlap barýan. Düşün agyr balam, sen ýene ýere kassedýäň ahyry. Sen ertek hasyla kassedýäň ahyry. Ýere kassetseň, tohuma kassetseň, ona ýagil bolar. Ýere kassetsek, oňa bermeli tohum bermesek. Bir ýene toprakdan ertir, näme ýüzümizde hasyl gantama bolup biler. Biz şagalan agzyndan kesip, bu tohumy ýedi gulpyň astyna sakladyk ahyry. O seniň ýeneň tutuş owaň, ýeriňiň ertir şörek ahyry. Gurban tezini çykarman, ýydyna görüldi. Ýene ýabyň içine girip gitdi. Aradan salym geçmän kägem, ýere gömen agydy bilmeklice gidijik kaltadan alyp geldi. Haltazygyň daşyna ýelmeşen gumlar tilkeşdirip, içindäki buğdaýy suwala goýdy. Soňra oň agdyny gözedi. Oňa seredip duran Aynuryň iki tarap bilen ýüregi agdy. Ogluny döýür ýarly. Tohum bolsa mukaddesi. Gyssan balam, o ýerde saňa garaşyp duranlar diýip Aynur nazaryny gapdara sowdy. Ýok Aynurjy. Menini bir işte işläp biljek dälip Gurban birden sürtgez gaýtdy. Hala türmeyi beriň. Hala başga bir işi beriň. Ýöne men namdan gaçdym. Indi tohumyň ýanyny görünip biljek däl. Balam diline çaltyrak. İş gyssa. Ýok Aynurjy. Eder kellem ketseňizem meniň tohum çekşek däl. Aynur onuň bulmajagyna tutanyny bildi. Oň bilen ýankalaşyp durmak wagty ýokdy. Gurbanyň namdan gaçanam sirni. Oň edin jinaýatyna görä-de jeda bermeli. Onu bir işten boşadyp, ahlak jidatyny şeker ýar etmeli. Tapalar ýar etmeli. Ýene muny Gurbanyň bütünine namdan gaçan üçin hem etmeýärdi. Oňa jeda bermek hylty bilenim etmeýärdi.
Urwanyň bir işini inni gaýtalamazlygam mümkinmi? Ýöne puta düzgün tertip gerekdi. Adamlary öz hereketi barady, mazary oýlany ýar etmeli. 70'e bir perway garalmajagyna düşünür ýar etmeli. Bolýa-da balam. Onna galçylar kömek berip Aynur oňguly alışdy. Tohum ýüklü diýen öýdi durady. Algaçtap diýen ýaly özünden arana çyparyan oğlunun ýerininden nefs agyrjyryp güle garady. Bir gysym däne diýip, özüňi burunlamy uğurlamak näme balam? Agşam işten gelenni. Oňa nazardan gelen hat uçurdular. Ýene ýalňyz uğurundan gelen haty gaýtylap okudy. Ýerine girinden toňam nazaryny edizan, gayrat et. Eni düşmanyň şaňynyň kakıljak gündaşdan. Netip boldy ýeňiş bile barar sen sözlerini hyýaryna müň mertebe gaýtylady. Şagam. Iň soňunda sagaman gelseň bor. Ýeňiň näçe gayrat etmeli bolsa eder diýip hyýaryna uğur bilen görleşdi. Ganym düşmany ýok etmek üçin. Eneleň şagaram gözi ýaşynyň kepemek üçin ýeňiň her kynçylyklar dödgeler. Otdan suwdan gaýtmady. Ayaklarym diýen etmedi. Bagrym bile süýşürün. Elimiň güýjüniň yetmedik zadyny diýişim bilen goparyp alaryn. Basym ýeňiş gelse bolýar balam. Ýeňişiň gelerini nähili howlugy ýanyň bir bilsediň. Horluk çekilmek hem galmady. Bir daha çekilmek hem galmady. Gan nükülmek hem galmady. Inne bir uruşgu toraýsady basym. Hemme kişi sag salamat gelse, içinde senem sagaman gelseň, sagam. Dünýäde ýekardygym sagam. Sen sagaman duranyp gelenim görmek. Sen diýdaryňa bir ýüzüm düşürdiň, ýülsem armanym ýok. Ol gapdaryna gatar urap ýatan. Mele ulpozyk şagara nazar aýlap, öz ýanyny hümürdedi. Suzaga şagaçyklarym. Sagaman atenesine gowuşdum. Ul ýüreň gideni gaýdyp geldin, içinde meňim nazar janymam gelsin. Bu şagaçyklar üçin edilen dilegiň gatyl boljakdygyna ene täzelçede şüphelenmedi. Yeňillik bilen dem alyp ýorguny başyna çekdi. Aynury öldürmek baradaky niýeti başa barmandyň. Kä mary kä hyýwy traplaryny. Kä garawmyň jümmüşinde entep giden baby neşe. Uruş turundan soň bir jere gaýry ymykly duranyp gelipdi. 2 sekund arkaýyn oturup arkaýyn ýatyp bilmedi. Gara beletçe ýerlerinden daşlaşyp gidiberip bilen okdy. As möjek ýaly bolup sadaklaryň tokoýluklaryň zaranlyklaryň içinde simsinip ýördi. İlçilik gara oňule hemşerlik saklayan näketlerim tapylýady. Onuň ogurluk harydyny alýan, onuň bilen oguru şäri bolýan adamlarym birläni kilen ýok derli. Ýöne onuň güni itin günüdi. Ol daşky keşbini telim gedip üýtmetmeli bolupdy. Sakal murt edinip gördü, tıyıldırıp gördü. Geda eşiğine girip aylarını oğatlarım boldy. Hatta gıssaga düşününü, geda ayalın eşiğini giymektenim gaytmadı. Ýöne ol bir ýany çöl, bir ýany tokoy, bol şörekli tezen toprağını taşlap gitmedi. Bir yerde kän taklanyp bilen okdy. Häli şini ýerini ütgedip durýardy. Gäte owalardan aýagyny çekip, çölle saňsyraklap gedýärdi. Garaw gaýtmajak durýan ýerinden zorlukdan gaýtmaýardy. Çopan şolklaryň malyny dadyny elinden zor edip alýardy. Düýprek 70 edip, ýödüniň bardygyny bildiren ýerinden ol şo wady ýitirim bolýardy. Başgarak ýerlerde günni görýärdi. Kä ýödüniň gözlenmegi bet edilen rüýdýänçe gara beren okdy. Geçen gün 2 bolup owurluk edip durkalar. Telim molla ele düşenden soň ol enşeme otlap garawmyň içinde entep geldi. Şölle halis göze başa düşen soň bahar ol ýene-de owaň goluna geldi. Onuň öýdi göze görünmedi. Ýene bir jere gaýdyra aralaşanlygy derrew aýan boldy. Kalgodyň 2 tane sygyry birden gürümjürüm boldy. O adamlary büýükman baby neşäň işidir. Ol ýene-de bir ýerden peýda bolandyr diýdiler. Olar batym ýalňyş manlyklaryny göz ýetirdiler. Buğday ýangy ýoksalyp başlapdy. Baryny sygyryp tüpürüp frontu tabşyran kalkozlarda gallaga almandy. Diňe kalkozyň skladyna täze hasyl ýetişýänçe ölümi dödüm mudar eder ýaly galla bady. Döwlet tabşyrylan tohum üçin peýdarlanan galladan galanyjy şo buğdaýyňam her gramyny şeni gadaplydy. Her gün günortan iş üstünde kalkozlar ýarmy bişirip berilýärdi. Günortan ýarmy ýetişýärdi gölün. Kalkozlar işten çykyp dynjalmaga gelýärdiler. Şagajyklarym öýlerinden şemsi sanaklaryny alyp şöýre ýygnaýardylar. Günortan aharyndan tüýşürlenje galanyny agşama tetärik etmek üçin alyp gaýdýardylar. Bir gün
Babyn eşi tutuş owany aç koydy. Mamişece ir bilen 15 kilogram yarman ullu kan halta uyup hemişe kedişi ýaly orta arasından bölüp gaňgaň ıssaşratdy-da eşejigine menip iş üstüne yarmy bişirmäge gaýtdy. Ol esli ýerde araşyny gamyş akbaş ýannak basan iki ýabyň aralygy bilen ýöremeldi. Käte bir-birine tüýkenip, käte bir-birinen böwür berip ýantaşyp gidýän iki ýabyň gaýraty bolsa sümmete koýdy. Halit yettirip, ýeri de şekere de tapman kankap ýören Babyn eşi 3-4 gün bäri öz ýoluny garawlaýandyr. Amatly purtada garaşyp görünür diýip Mamişece kellerine getirmeýärdi. Iki ýabyň gasfyryny Babyn eşi ýerden çykan ýawlar döwge galanyny eşek ürküp üstündäki Mamişejäni hol beýlaklygyny goýberdi. Hor gurup arkan terpdi. Babyn eşi eşeğe taptarın öýdip ilki bilen eşeğe topurly. Mamişeje ünpem bermedi. Dogurdunum. Ol täl haýal ýagarlyk eden bolsa kerbetini garwap galýady. Ýa-da çykyp tüýünü täzelen eşek oňazy getirjek däldi. Eşeğin üstüne ağaç möjekde topulan Babyn eşäniň eli artky gürlüge şala ýeldi. Eşek öňe dıýady. Babyn eşe oň ýerinden algaýady. Oň aýagy kätör ýerde geldi. Şeýdip barjyna ol eşek bilen gapdarlaşdy. Gapdaly togulan eşegiň bady goşdy. Babyn eşe boýnuny ýapyşdyrmajak bolup duran ýerine pırlanmaga başlady. Babyn eşe indi kän eşege de ünsürmän, onuň üstüne halta ýapyşdy. Eşek sypaýda halta bir sypaýmasyny nepder ony gaňgaň üstüne agdardy. Eşek bolsa gypçyn bolup henidem şogurdan ýerine pırlanyp durdy. Babyn eşe elinden gelse eşegem tapdyrjak däldi. Hem ulaw boljakdy, hem eşek alyp gitse wagt bile ýetmişiniň duýulmadygy mümkin. Bu hemme zady öňünden madal ölçerip döküpdi. Hiç ýere habar bermedi ýaly. Mamişejänem ýa güýlüp taşlap gitjekdi, ýa da öldürüp gitjekdi. Ýöne eşek bilen başagaý Babyn eşe bir purtat Mamişejäni bütünini ýadyndan çykardy. Onuň bagtyna şu ýerde Mamişeje hem ýalňyşlyk goýberdi. Ol hatyr kutur ýerinden galyp gaçmak bile bolaýan bolsa, bu akan adamlara habar beren bolsa, gowuljakdy görün beýtmeli. Ol özüyle boyda şolan adamın ýöne adam däldigini bada aňdy. Eşegiň üstünden kelimen näp gaýdyny, Babyn eşäniň bedroý keşwi gözüne şala kaklaşyp gitdi. Onuň ýarman almak üçin üstüne topulanyny bildi. Ağırlygyny anjatyna üns bermän, gazanaklap ýerinden galdy. Beýle ýanyna eşek bilen başga ýolup durun. Babyn eşe tarap topuldy. Barıp oň arkandan ýapyşdy. Ýetýäniň näme peýladan? Babyn eşe Sehel goşudundan eşek onun elinden tapdı da zızdynap gitdi. Babyn eşe arkandan yapışıp duran Mamişeje bilen tutuşdy. Mamişeje de Babyn eşe bilen tutuluşora gurbat bolmady. Onu ansa saptırarlarly. Babyn eşe arkandan yapışan Mamişejäni bir gapdara zyňjak bolsa ne diýdi. Ahyrul Mamişeje tarap öwürlüdi, onuň bokurdygyny yapışdy. Güýrde dip bastdy. Babyn eşäniň atan göwretini aşagyna bir gysymjyk bolup sawalyp ýatan Mamişeje tä özünden gidýänçe onuň ili çekmedi. Ahir onuň dügdük bolup ýatanja göwreti ýadyldy. Babyn eşe o gymyrlamasyny madal goýandan soň bokurdygyny goýberdi. Demdi üstüz. Göýük dağlak bolup ýatan Mamişeje terdi oturjyny. Eliniň tersi bilen maňraýynyň derini seyirli. Soňra ol bir dünýäli hoşdoşan Mamişejäni ýolun bir gyra çöp çalamyň içine tüýredi. Yarmal haltany egnatdy da assa gaçan namart dip ökşän öterdi. Ýabyň içine zanynyň man tokoy edimildi. Tokoy zanynyň man ýaby ýödün oklady. Mamişejäniň ýarmy bişirýän ýerine çelek bilen suw getirýän furgon şowlun gaty gyslanmaç bolan soň Mamişejäniň gelerini garaşyp durman çelegi düşürdi de öz içine gitdi. Mamişejäniň eşeginiň boş gelip ýörenini gören kalhosularam o boşanyp gaýdanyp öýdüp oňa kärin vermediler. Günertan ýarmy bişerine goly bir ýere gelen çağajyklar ýarmy bişmeýänini görüp geňarlar. Onyan çağda adamlar ýygnanyş başladylar. Mamişejäniň ýitirim bolany şundan soň bilindi. Çaýdan nahardan beýdar bolup oň gözlegine çykdylar. Gün ikindi ýerine baranyna tötänden ýaly onuň jetediň üstünden bardylar. Mamişejäni kimiň öldürýäni hiç kim görmedi. Onuň Babyn eşeden başga adam dälligi hemme şaýanly.
Ýöne baby neşäniň gözlegine çykylmagy netije bermedi. Ol ýene-de edil öňküler ýaly ýere girene döndü. Şondan soň bir ay töwere wagt geçipdi. Raýona giden Aynur gijanyň bir wagty duranyp geldi. Ol ýabysyny ýatakda daňyp, skladyň duşuny geçip barýaka, onuň agdynyň honkorup durany gördü. Geň alyp ayak çekdi. Gözlerinden mazak golly. Gapynyň agdyna bardy. Kelle ýaly ulpyň gapsanyň iýildiginden zülpe bilen bile sallanyp duranyny görüp doňup galdy. Kim bolsa biri gapyny doğrulasypdyr. Sklady durup durlar diýen pikir kelledine gelenne Aynur'un ýüregi ýaryldy. Indi hatyl ýetişýänçe çağılan hemidiler. Wagt soňuna garlyk diýip soňlandy. Gözleriň öňgaraňkyrap gitdi. Ol adamlar öýürdüme gylgajagyny, ýa ilki bilen urlan skladyň içine bardyjygyny bilmän göz açyp ýumurtalym ýaýdanny. Ol gapa tarap topuldy. O batogadan içerik ýatlymak şoluny ullokan bir haltany dalbara eltip egini atan baby neşe gapydan da şary ýatlady. Aynur bilen baby neşe daş eşikde bir bilen ýüzböýdi geldi. Baby neşe garaşylmadyk duşuk derarly sehel wagt özüni ýitirdi. Öz ýoňunda duranyň aýaly adamdygyny görüp derew ekedlendi. Öňe tarap müňdedi. Sogul ýollan. Baby neşäni tanan Aynur hem özüni ýitirjek ýaletdi. Birdenem dünýäni unutup oň üstüne topuldy. Menem mamşejäniň gününe düşäýmäýin diýen pikir oň kellerine gelmedi. Ýene baby neşäniň kükrüginden itip goýberdi. Sogulayman. Baby neşe derrew arkadyna kaltan taşlady. Ine sogulmasaň diýip Aynur'un ýüz kestir ýumruk şaldy. Olar gömertde ýamart bolup şekeleşip başladylar. Aynur'a güýç kuwat berýän zat gahar gadapdy, ýigrenişdi. Ol ýölmeli görün çağajyklan garsykyny berip goýbermellerlip ýa alaryny ýa ülerine tutupdy. Ýöne baby neşäniň täsiri barga ürsem gelýärdi. Ol bar güýjüni jemläp Aynur'y hol beýlak palyp goýberdi. İkelini ýere dirap kalan Aynur, ýene özüne tarap kadanaklap uğranna bolsa, ol tama söýül gudurun şarşagallydy, onu bat bile Aynur'un depedinden iýinlerdi. Aynur'un gözünün öňü garaňkyrap, özüne gidip ýykyldy. Baby neşe şu portotdan peýdaranyp ýökçäni götüren bolsa, ýene de öz başyna oturup biljekdi. Ýöne ol bu gedegem oljadyny taşlap gitmek islemedi. Zaýyň arka öýündäki ýabyň içinde onuň başga bir kalkowdan owurlap alan ýabysy durdy. Ýabynyň ýanyna bir özüne atsa, oljasy bilen aman gutularyny öýdýärdi. Onsoň häzir onuň başga lazy ýokdy. Onuň zany öz gursagyna däldi, haltany içindedi. Haltan taşlap gitmek, öz-özüň ölümüň eline bermekdi. Haltan alyp gidip bilmedi, öz-özü öljekdi. Şoň üçin ol ýa öljekdi, ýa da buğdaýy haltan alyp gitjekdi. Baby neşe özünden gidip ýykylan Aynur doranyp galmady ötdi. Gyssanmaçlyk bilen buğdaýy halta ýapyşdy. Onu arkasyna atyp hazanakla urdy. Aynur derrew özüne geldi. 2 sekundyň içinde hemme zat aňyny aýlap çykdy. Baby neşe çağajyklan garsygy. Bütün owaň şöregi. Ol hatyr gutur ýerinden galdy. Wah, ýene de tapdy diýen ejerli pikir depedinden şarşakdan beterrak zarby bolup iýindi. Ýüregine köz bolup basyldy. Ýetişiň diýip gyýgyrmagy ýerenni. Emma ýegnine buğdaýly haltan alyp öýünden daşlaşyp barýan baby neşe göz düşenne, bu pikirden el çekip oň ýerden ýetmäge howlukdy. Ol öňüne keterip ýatan şarşagy görüp oňa gyzyl tapan ýaly topuldy. Bu oňa ýöne köýber şarşak bolman, halaskär bolup görünni. Ol şarşagy garba barly da baby neşäň ýerden eňdi. Tapmarsyň diýjek. Baby neşe ýerine bir hasardy eşitip ayak çekdi. Hırra ýerine görüldü. El şarşakly üstüne sürünüp gelýän Aynur görüp alzyrady. Arkanda kaltany dik duran ýerine aşağı goýberdi. Düşmanynyň üstüne towusmak üçin elini kelemenledip aşmyjak kimi öňe topuldy. Emma şo wady. Giza galynyny düşündi. Elini daldalap aýylgany gyýgyrdy. Oňa şennem 3 diş şarşak onuň kükrüginden girdi. Azady rarly. Oň gyýkyrygynyň soňy iýnini düýrükdirji eýmen uwurlaý uruldy. Şarşagyň zarby bilen arkandygyna gaýtdy. Aynur şarşagy jaý wagtyna tanışmagy ýetişipdi. Baby neşäniň wagşyany uwurlusyna enäniň depetasy üýüp gitdi. Ennam tikenek boldy. Onuň ýüregi düýrüp gitdi. Göwnüne baby neşäniň kükrüginden şarşagy därli öz penjereni geçirenlerini öýtdi. Boljak işiň bolan onu göz ýetiren Aynur beýsak gorkdy. Şarşagy howrukmaşlyk bilen baby neşäniň kükrüginden sowurup almagy ýanny. Birden ol meýil öz goruny has aýgytly ikinji bir meýile berdi. Ene şarşagy
Babyn işen kukurowundan sogurup almagyň deregine, onu bar güýji bilen aşak bassy. Kırsyny puta diýişläp çarşagy yer oýkady. Iň soňky deminne urnayan babyn işäniň göwresini yere barha puta bassy. Zan ýangynyk bilen diýişini ızady. Al nejiz, nadar janyň gany üçin, mamişejen gany üçin, aç goýun çağaçyklyň üçin, dönüklüň üçin, zalimliň üçin. Seňem watanmada kastetmäge gelen ganfor faşistlerden tapawudyň ýok. Janymda armana galmady. Öz elim bilen janyňyz jehenneme ýiberdim ahyry. Kaf kıyamata galmaz diýenler boldy. Ol iň ahyryna gem sarşygy babyn işäniň kükrüginden sogurmady. Gyşaryp ýatan buğdaýly galtany beýlerege süýjürdi-de üstüne ýödüni goýberdi. Argynlyk bilen sulhy oturuşuna pikir batdy. Batym babyn işäniň ugullusyna oýunan adamlaň aýak sedeşdirdi. Aynur ýanyna ýetip gelýän Saragan tanady. Ýöne bir zatlar özüne düýünden dakalsız ýaly. Butnaman oturman dowam etdi. Ene garaşýady. Diňe nazaryna däl. On sanjyk gözmonjy ýaly çağıjyňam howsarly garaşýady. O çağıjyklaryň adresi tahkik belenenleriň öýüne, diňe haýdy şäherdenligini mälimleriniň burada ýaşaýan ýerindäki degişli gurumlary telimge kat ýazardy. Emma enen gözlükleri kenide şen netije beren okdy. Enenin hemme aradasy bir ýanady, şo çağıjyklaryň aradasy bir ýanady. Olara sehel bir zat bolsa, ene ulu götüme düşýärdi. Birden çağıjyklaryň birine bir zat bolaýdy. On howsarly edip gelende näde jogap bererin. Olar çağatyny ikinji gedek getirmäge neniň döz getirip bilerler diýip gaýgyly pikir enenin beýninden geýje gününe çykmaýady. Ol çağalar barada putarad etmegi täsbibe gaýtylap sargaýady. Täsbibi onsuzam çağaryň üstüne pelatan kakýady. Ýöne çağı bolýar. Häli şinne diýen ýaly enen ýüregini gopdurýan wakary bolup durýady. Çağalar bir ýerde bolmasa, bir ýerde hökman täsbibiň gözüne şüp atýadylar. Bir gedek oğlanjyklaryň üçüdi günertanlar uýuň başyna bardylar. Çopanlaryň şeper urganyny bedireti hemişe uýuň başyna dururdy. Oğlanjyklar höwet edip guýdan suw çekip içerdiler. Soňra oğlanjyklaryň arasyna duýdansa jedel başlandy. Sen şu guýagy ýerip bilermiň diýip Alýoşazyk saçazy öýlendi. Giýerin, sen giýerip bilermiň diýip saçazygam oň öýüne sowal berdi. Giýerin, näme giýermen? Gelin ýeke-ýekeden giýermeli deriň diýip bir gyrada duran diýmazyk öýd boluşyna kemsinýän ýaly töwden nagt etdi. Gelin bolup oğlanjyklar derrew bediräniň ýüpüni çözüp başladylar. Ýene ilki kimin giýermeligi bardy jedil turdy. Her näme de bolsa guya ýüzüniň goruna giýräýmäge olaň hiç bir hetdedip bilmedi. Sen giýer boluşyp esle durdular. Ahyry ilki bu gurrun tapan sen özüňem giýermeli bolarsyň diýip Alýoşazyň başyna düşdiler. Giýerin diýip Alýoşazyk boyun urdy. Ýöne soň sizem ýokmar giýerersiňiz. Ýokmar giýereriz. Nowaryň orta arasyna öýüň içi ýaly giňlikde gadyran guýunyň bir tarapy tas ýaryna şenli diýen ýaly ullokan ahyr bolup ýatyrdy. Şol ahyrdan aşagam basgynçyk gidýärdi. Guýada şol ahyryň üstünden giýerliýärdi. Ýöne öz jedeli bilen başga çağalar ol ahyra da onun aşak gidýän basgynçyklar da üns beren okdular. Olar şeper urgany suw çekilýän ýerden gün aşak salladylar. Taşazyk bilen diýmazyk hawa beýleräkde durup urganyň bir ucundan tutdular. Alýoşazyk gorda guýunyň agdyna ketatylan agaja düýüşini berip ýüpden ýapyşdy da aşak sallanıp başlady. Ol agaçdan saýlandy da ýüpden ýapyşyp täýelçe wagt sallanıp durdy. Ya ýerine gerek gelen aşak goýup düşmürlüğüne akyl satmady. Ya da beýletmäge güýji ýetmedi. Ol birden aşaklygyna syýrylyp gaýtdy. Ol 4 metrden soňrak guýunyň düýbüne ýetýänçe şeper urgan onuň üçin ussanyň körügüne gazarlan demir döndü. Ol urgan näle ot gysymlap barýan ýaly. Aýagy ýere galtaşarna mehetdir. Ol elini goýberdi. Ilki bilen eline seretdi. Onuň näzek elleriniň içi ýedil pışak gölek etilen ýaly bolup ýalşaryp ýatyrdy. Ýalçy ýaradanam sapsary suw çykýardy. Birden onuň eliniň agy ýüregine döküldi. Ýüpüň bir ujunyň ýeňländigini duýan taşazyk bilen diýmazyk duran ýerinden "Lýoşa, giýirdiňmi?" diýip gaýgyrdylar. Olaň bu soruny Alýoşazyň aglaýan tez jogap berdi. Çağazyklar ýüreg ýarlary ýaryp guýuň agdynyň teretdiler. Dygynyň suwuň içinde iki elini gözüniň öňüne tutup aglap duran Alýoşazy görüp howsary bilen gaýgyryşyp başladylar. "Lýoşa, ýykyldyňmy? Lýoşa, saňa näme boldy?"
Erinin zatyna sylap bilmän Alyoşa hünübiryan ağlap durdy. Ondan oglanjyklar "Hay Alyoşa guýa ýykyldy" diýip ara ýykylyp edip kümeçilge tarap ylgadylar. Guýy bilen kümeçiliň arasy ýüdädinden daşdaldy. Çağalan dedi, gözüniň öňünde saýçy oturan enäniň gulagyny hemme kişden ilki etdi. Çağalan näme diýän açyk düşünmedi. Ol şo wagda bolmasy bir işiň bolanyny aňdy. Tysyrap ýerinden turdy. Çağalan tetiniň gelýän ýerine tarap ylgady. Enäniň kümeçilikden saýranyp ylgap gelýänini gören çağajyklar aýyk çekdiler. Agyly ses bilen şo bir sözler gaýtalamagy dowam etdiler. Lyoşa guýa gaçdy. Yine olan duşunan ok bolup atılıp geçti. Uy bilen aralıktaky sandy adam onu mendel bolup göründü. Şol aralıkta onun kellesine müňdürli howsuraly pikir gelip geçti. Ol Alyoşa jugun biýili ýa-da boyu omurlup ýatan röýdüp, ýüregi ýaryp gelýärdi. Birden el aýagy döwlen urtun etjek. Ýumruk ýaly hanyna maýyp bolup galy bermeli bormy? Ýa-da çöwlüğün gazganyna ýüzüni gözüni pertal etdirip gany uruş betýärmika? Alyoşa jugun guýyň içinde aýagy üstüne durunyny gören ene dünýä täzeden ýaly boldy. Wagt çağam diýirmedin. Ýüregimi ýardyn çağam diýip ene demine ýetmän gepledi. Soňra aglap duran Alyoşa jugun görüp başlady. "Goý çağam, meni häzirjiň öňüne çykarar. Wagt çağanyňa dönün. Heýem bir beýle zat ederler mahry. Wagt oglan maşyňa dönün." Oğulunların ekabı razığını guyatarladılar. Ol Alyoşuzun birinin yüpsarandan soň onu yenide guyunun ağzının bedire çeken ýaly çekip çıkardılar. Şepir urgan çağanyň iki eliniň aýatynyň ýumrusyny hem barmaklarynyň iç ýüzüni dilip gidipdir. Onuň adaty pysyk getenler betdi. Ol bitýän çady esduň gerek boldy. Ardan kän wagt geçmek awulda çağajyklaryň körpejesi nadezk ekildi. Aynur galla yüklü kerwany taýýarlaş punktuna ýeberenden soň Günörtanyň tüp otadyna kümeçilik geldi. Hemişe onuň gujogyny ýatyp ýören soň nadezk oňa has azaşypdy. Elmidam ol işden gelenine algap öňünden çykardy. Ene de muňa enlik bolupdy. Bugun nadezk öňünden algap çykman soň ol süňňi bir daşdan ýaly öýün körügüsinde üýüşip oturan çağaryň arasyna göz gezdirdi. Olaň bir topary Guzlant oynap oturdy. Bir topary düzüm oýnaýardy. Başga birler beýaşdaş oýnaýardy. Ene nadezgi olaň arasyny da görmedi. Şoň süýnem ene ýabytynyň düşdü. Onu ýatagynadan man ýydyp çağajyklaryň ýanyna geldi. Oradan nadezgi sorady. Bilen bolmady. Ol içerde dagymy kadyp içerden habar tutdy. Onu içerden tapmadylar. Oň satmalardan edilen ýedigen puş boldy. Ahir o boğulunjyklaryň biri nadezgiň kümeçilikden ilerligine çykyp barýanyny görünýän aýtdy. Enäniň haçan gördüň diýen soragyna ol "Häl razyk, ýaňy razyk" diýip gümürtük jogap berdi. Aynurun ýüregine uly howsary düşdi. Ol aýal erkek diýmän, kümeçilikdäki ähli adamlaryň nadezgiň gözlegine çykmagyny tapşyrdy. Durun ýerine ýabysyna atlandy. Kümeçilikden ilerligine atgalyp gitdi. O adamlaram kimsi ýabuly, kimsi eşekli, kimsi piýada nadezgiň gözlegine çykdy. Kim küýde bilen, kim çüýşe bilen ýanyna suwaldy. Sesiýetim ilerden geçýän ýap kümeçiligiň duşuny ýetenden soň aňa-daňat kum depelerini ýakalap, gulmataryny tarap gönüp gidýärdi. Ýabyň güdöründen geçenden soň çep tarapyň ak başly ýylgyny ýanakly düzlükdi. Sag tarapyň orta giden gumlukdy. Sağa gumluğa tarap giden bolsa, ýygy tol bildirmek ahmaldy. Ýöne çep suranlygy oran bolsa, öňün tötäniň üstüne oraýmadan ýygy saljak manyň ýokdy. Çağanyň haýy tarapa gidenini bilmek üçin ýokman gumo tarap ýöremeli. Eger ol gumo tarap giden bolsa, onuň ýygy gabat gelmeli. Eger ýygy gabat gelmedi, çağanyň çöp salamy urup gitdigidi. Şonuň üçin meni güýerden geçen madyna ýabysynyň başyny gulmatar tarap burdy. Ýetdi ýürenden soň gumyň içi bilen Günörtanyny tarap ýarap başlady. Eger gyýyl gumlugy tutduran bolsa, onuň ýygy ýokman enäň ýoluny ketip geçmeli. Enäň sak edişi alam boldy. Ol kän ýüremeke çağajagyň ýygyna gabat geldi. Çağajagyň öýüni tapan ýalbegenini. Atyň başyny çekip, ýygynyň gelýände men ýygym bilen geliberiň diýen şarat edip, ýerine bulady da ýygy alyp gidiberdi. Gep çağanyň haçan gidigenini nedi? Eger onu görün oğlunjuň aýdyşy ýaly ol ýaňrazyk giden bolsa, batym ýygynyň ýetäýmek ahmaldy. Ýöne häl razyk ýa-da has ýerrak giden bolsa, oň ýygynyň haçan ýetjegi belli däldi. Onuň suwsuzlukdan helak bulaýmak ahmaldy. Aynur çağazyň ýygyny käfag tarapyna alyp, käçep tarapyna alyp ýabysyny ýüzüne saldyryp barýardy. Onuň gözleri çağanyň ýygyny magnit ýaly sorup barýardy. Ol ýabysyny ýüzüne saldyryp barşyna çağanyň ýygyny gumda da, gumlaň arasyndaky adarda da ýitirinokdy.
Enäniň kellerine her ýyl aýrylgan spikerler gelýärdi. Ýiten sagany öz gözüyle görmehdi. Ol bu arada gat köp elken statlar eşdipdi. Adaşyp, susuzlukdan helak bolan saga hakda da eşdipdi. Telim günden soň maslygy tapylan saga hakda da eşdipdi. Diýir kämi ýa-da ölenden soňmy möjükler tilki şagalýal haýwanyň degen saga hakda da eşdipdi. Ol haýwanyň saga diýir kä degip bilmedi. Hayallanyň bilenden soň ýyny düşüp başlaýanlygy hakda edilýän gurulmalar eşdipdi. Plan owdan planyň şagasynyň maslygyny 3 günden soň tapdylar. Oňa da del möjük agdyrılmış. Ensime wagtlap şagaň ýydy bilen şo möjügiň ýydy gapdalaşyp gidenmişden gurulun edilerdi. Bu gurulmalar ýadyna düşünni. Ýene deputasy üýüp, ennam tikeneklep gidýärdi. Ol bu pikirler kelletinden kowjak bolup näse zan etse de bolany okdy. Bir depedan aşandan şöpüň düýbünni tüýünüp ýatanyna dezu görejek ýaly dagdanaklaýady. Enaň bir tada gözi ýetikdi. Şaga şu gün tapylaýmaly. Ýogsa da onuň el ýugurlygy. Onuň susuzlukdan helak boljagy şüphesiz. Ennamynyň ak köpük taşyp barýan ýabynyň sapşy aýnura haýal görünýärdi. Ony ýetişbildigine saýgylýardy. Çağanyň gitmän gidip oturan ýydy bolsa, enäniň umydyny şol udurdyp gidip oturdy. Bir sebäp bilen ýydy gitmese, çağanyň ýyrynyň ýetilmegi mümkin. Ýöne bir de hem enäniň ýüregine ot salýan bir zat bardy. Çağı özüniň adaşanlygyny duýmasa, onuň gaty gitmezligim, uzağa gitmezligim ahmal. Ýöne çağı adaşandan soň onuň özüni ýitirýänligi, gowsura düşýänligi, ılgap başlaýanlygy bardy, ýene köp gerekleşdipdi. Şeýle bolandan soň çağa adam görse gaçýarmyş, hatda atlad aňsat ýetdirmeýärmiş diýip görüň ederdiler. Şeýle ýagdaýda düşen çağanyň akly ýutgýarmyş, ýüregi ýarlýarmyş, tapylsa da uzak ýaşamaýarmyş diýip görüň edýärdiler. Galar bir-birini aýrylgan spikerler enäniň beýnine gurt ýaly müňgülleşýärdi. Onuň özüni däerlik derejesine ýetirýärdi. Nähil betwagtlyk, nähil maskaraçylyk. O sarry gelenne olar näme jogap berersiň? O görgüller çağajyklar iki gedek ölen ýar bolurlar diýip ýene ada bile oýlanýardy. Çağanyň ýydy adaşanyny bilýäniň kämeňdeşdärli. O käýerde alaka hiýenlerini gorjapdyr. Gannymlaň çerke çetilen daşyndan telim gedek aýlanypdyr. Soňra onuň ýydy gönülip başlaýardy. Ýene onuň ýady murşundan ilkiler gaty ýörenini, soňra waka käýerde alganyny gördü. Bir ýerde ýap ýokary çyk bolanyny, ol ýerine taýazygyny galypdyr. Ýene esli salamdan ene onuň şepejiginiň bir taýynyň garandygyny gördü. Çağanyň ýedi gitdigiçe berkden berke tutup başlady. Ol onuň meşädem gapdala togurup, daşyndan aýlanyp geçäýmegin deregine kert bolup duran ürgün çägäniň ýyk tarapyndan gön urup gidýärdi. Onuň çykan ýerinden atly çykmagy mümkin näli. Ürgün çäge suw ýaly akyp ony telim gedek aşağı galyp gaýdan gorly. Onuň geçen ýerleri ullokan gädik bolup ýatyrdy. Aýnuryň ennamyna sowuk derini. Ol çağanyň bu gidişinde uzak çydamajagyny göz ýetirdi. Ýyl ony çağaja goleşdirdi. Wehim ony enäniň elinden alyp barýardy. Ol gyslanýardy. Her adam oňa tükönükli alaslyk, her sekund müdümlük bolup görünýärdi. Enäniň çak edişi dogrudy. Nadýazyk adaşanyzlar giş duýupdy. Ol kümeçlüň ileritindäki ak başlygy ýaýran çağlardan böýünüp galdy. Olar kümeçlüge tarap ýörese, ol terzini tutturdy. Munyň sebäbi ilki bilene ýaşyl hodanak boldy. Hodanak eslusup çöpüň başyna gonýardy. Nadýazyk hodanak ýüdüniň uğruna ýerine araýmagyň ebeteň tapman, çöp ırgyrla diýady görün, hodanak ýene usup gidýärdi. Ol edil bilgeçdiňi diýen ýaly, nadýazyk ýabyň guýuruny geçirdi. Onuň ýaby ýakalap gün batarlygyny uçdy. Nadýazyň gözünden ýetäýmänem ýene ullokan gylganyň üstüne gondy. Bar ünsi hodanaga beren nadýazyk nira barýanam diýonokdy. Depäni jokradyp gelýän ysynam diýonokdy. Berdenem onuň ünsi hodanokdan gydaklyrak başga bir janlar çekdi. Ýaby sesiňep gelýän üssü gylganyny zoltojuk kum alakanyň hiýinden doludy. Ol hiýinleriň birinden çykan ullokan şakar alaka art aýaklaryň üstüne dimdik oturdy. İki öň aýagyny çağanyň eli ýaly kükrüniň üstüne goýup geň galýanlyk nadýazyň ýüzüne siňerip seretdi. Nadýazyk bu nätan şaýwanyň gorkmady. Gaýta bir geňze janlara tarap ýörep başlady. Alaka näme üçin çykan hiýinine kürsäp uraýmady da gaýta nadýazyk bilen oýun edýän ýaly jykyrdyp ilerligine gumluga tutturdy. Hol aňyrak barwam ýetýändiň diýän ýaly ýygyny görüp dik oturdy. Bir gedek öň aýazyklaryny eginden degine saklaman
eňigine getirdi. Onuň bir hereketi Nadiýaga jyklaýan ýaly, özüni çagyrýan ýaly bolup göründi. Ol alakaň ýygyna düşdi. Bir gedek alaka ihlarany açyp, toppak gazganyň düýbündäki hiýeni ödünürdi. Nadiýa muny görmedi. Oňa alaka aňyrlygyny eden ýaly boldy. Ol alakany gözläp, esli gitdi, ürgün şägel gurdy. Bir ýerde onuň ünsüni başga jandarlar öňüne çekip başlady. O bir ýerde takar älemjiň ýygyna düşüp, bir toppak çöpüň daşyna telim gedek aýlandy. Başga bir ýerde çöpüň başyna çykyp oturan kelpeden ýyrnajak bolup, onuň alkymyna dıkylyp bardy. O ýere düşüp, gazgyn şägäriň üstüne aýagy bişen ýaly hazanaklap ýokşany göterenni oňa ýygyna düşdi. Şeýdip gumyň her bir janly ony aňyrlygyna alyp gitdi. Ýöne başda şeýle gazykly bolup görünen bu zatlar bilen ol kim öwrenişdi. Kimden olaň gyzyklaşdy. Suwsap uranyny duydy. Ýygyna duranmaw ýüregini duydy. Emma ol haýy tarapdan gelip haýy tarapa barýanyny bilen okdy. Şonuň üçin hem ýygyma durannym diýip ýene aňyrlygyna gitdi. Öz öňündäki depeden aşdy. Ýol obatyny göräjek ýaly bolup durdy. Emma o depeň aňyrtynan ýene bir depe görünýärdi. Kimden onuň ýüregine howtary düşüp başlady. Adaşany bilip aljyrady, gyssanny, çepeginiň bagynyň çödürüp baranyny hem gazgyn şägäniň aýagyny bişirip gelýänine üns bermän öňülgadi. Suwsuzlyk barga basmarlady. Birdenem kebit alyp ýatan ümmülme gum depeleriň üstüne şar tarapdan tolkun atyp ýatan suw aňdarylyp gelýänine görüp göründi. Ol haýy tarapyna heretse aňdarylyp gelýän suw bolup durdy. Nadiýa şu suw tarap ylgap başlady. Emma kert gum gerişleri suw bilen onuň arasyna böwet bolýardy. Şeýdip ol 3-4 gol açdy. Şol 3-4 goly ol ne hile aşanyny bilmedi. Şol 3-4 gol onuň ýygyny alyp gelýän Aynur üçin bolsa tükünükli ýol bolup göründi. Nadiýaň owadan çykyp uraly bäri bary ýogy iki sagat şeýme wagt geçenliginden, onuň köpsüni möýmöjeklerle güýmenip geçirenliginden, onuň ýokdugyny aýny wagtyna duýup desene dogry ýydaryp gaýdanlygynyň enäniň habary ýokdy. Ol ýokman suwsuzlukdan ýaňa süýnüp galan Nadiýaň üstünden baran ödüp gorkýardy. Ol beýik depäniň üstüne çykanyny öz gözlerine inanmady. Onuň edil 40 adam öň ýanyna Nadiýa ýapydan aşağı inip barýardy. Onuň bolup barşy aýnyň sak edişi ýaly çalt däldi. Ol haly ıskyndan gaçan gorludy. Aýaklaryny zordan süýrüýärdi. Şo barmanyň ol edil aýagynyň alynan ýaly ýüdününi ýadyryp bitdi. Göz açyp salymda enäniň hyýalyna birden gaç bermese ýagşydyr diýen pikir geldi. Nadiýa turmagy ýetişmänkä onuň üstüne basmak üçin atyn dewsiledi. Emma Nadiýa ýykylyşy ýar ýüdüniň guruna hem ýerinden galdy. Oňa häzir nähildir üýtgeşik güýjüň erkedýänligi bildirip durdy. Nadiýa balam, dura göri, men bärde diýip ene öýüden erkedip bilmän gyýyryp başlady. Nadiýa kaçmady. Birden ayak çekdi de ýydyna gaňarly. Aňk-taňk bolup toňup barly. Ol ilki hiç de saýgyrmady. Bütün dünýä oň gözüne çaýkanyp ýatan salgym bolup göründi. Ol salgymyň içinden bolsa, özüni çagyrýan mehriban tirişdiýärdi. Kimden salgymyň içinden tüýnüp gelýän gara göründi. Nadiýa onuň nämedigini saýgyrmagy ýetişmäkä, ýene atdan togup düşüp onu bagyryna bastdy. Wah balam, çöregimiz bitin eken. Seni gaýtaryp beren Hudaýa dönen balam. Aýlar aýlanyp ýyllar geçýärdi. Her gün her sagat arzuwul ýeňişe golelaşdyrýardy. Ýeňiş golelaşdygyçda göwnler alňasaýardy. Ahir adamlar uzak garaşdyran beýik ýeňiş geldi. Garowun bilen tepkitde oturan bekidizik owa, dünýä habarlary hemişe giç soğuşardy. Birente habarlar Gurukçuluk ýyllar suwun bir ýerlere ýetmän teşne topragy siňip gidişi ýaly asla bir ýerlere ýetmän ýitip gidýärdi. Bütün dünýä ýaň beren ýeňiş habary bir ýere hem hut şowunyň özüne gelip ýetdi. Aynur adamyň guşoklugyndan bolup duran buğdaýlygyň içindäki kidizik salmanyň boýuny syýryp gelýärdi. Käýlerde çalymtyl ýuşun uran buğdaýlyk säheriň pes saýy şemaryna gaýmak ýaly keşde ýatyp gidýärdi. Esli ýokurgalan günüň şögleti, şol keşdelere zadylaýjy öwüşgün berýärdi. Sarıja bilbiller joşgun bilen taýraşýardylar. Asmanyna pelpelleýän torgoýlar şol bir tüýjü mukamyny ýantylap gaýtarýardylar. Bir ýerde butnaman asylyp duran torgoýatyny edip barýan Aynur. Bir gözel meýdana şo ýerden seretmek üýtgeşik lezzet bolar gerek. Şo torgoýjuk bu ajaýyp görnüşden göz doýman şeýdip duran gerek diýip oýlandy. İşler bir neme böwşeňleşipdi. Kalhoslar ýaplaryň boýundan bir şeýkellik düşüp buğdaýlygyň arasyna oýmur zat göýgürmän galan ýerlerden bede ýatyrýardylar.
Käýerde işleşip ýören kalhosularyň egilip galýany görnýärdi. Aynur ýolunyň uğruna hem deferinip goýulan bedäniň üstüne barýardy. Ol aýak çekdi. Aşyllap oturan buğdaya tin edip pikire batdy. Netip bolsa, büýük hasyl toýýar. Bu hasyly bir göz ýaşymyzy ýuwurup iýmers. Düşmanyň iň soň küsürini berlin eýlenni. Indi düşman näçe şaparanta-da, uluk garşylyk görkezip bilmez. Ganym ajdarhanyň killeti getirenler. Indi goýrugy bilen tarpylýanlar. Nazarjan, saňa urda tulmasyna çagam. Senenem elýü oturulmasam bolýar. Öňkü şekenim hem adyn şeninden agyr. Senin ýeňiş bilen geleniň görsem, anhafil gaýdyp gelýän şaňyz buğday bişer. Täze hasylalar. Täze hasylan ýeňiş toýun tutar. Jan çagam, sen mollum murjak diýip ukap ýerdin. Ýöne inni gelip ýeneň işini elinden almaly bolarsyň. Agyr durmuş, kıyın göreş. Uly ýetki bilimiň kuwatyny alyp çagam. Inni men garrap ýörün. Agalaryň watan üçin göpat boldy. Ýeke dikrarym, sen garlyň. Inni senem mollum sürgeçek bolsaň, ýer bile kim meşgulanur? Sen daýhan bolsaň çagam. Sen ekmelesin ormursun. Sen yerden ýörküňi bilmersiň. Gel nazarjan, ejeň şökün göwüni gallar. İşini ýerinden al, oglum, sen gelersiň. Göwüniň söýüni gaýdan alyp bererin, uly toý tutaryn. Ol öz hyýalyny, nazary haýsy gyýda öýerjekdiginiň pikirini etdi. Oba ýerlerini ýeke-ýekeden gödöňüne getirip urdy. Bu oýlaryň ýyly, gamly oýlar toşup bitdi. Nazary saýryjak gyýdana derek onuň uly oğullar üçin saýlan öň hyýlarynyň keşbi gödöňüne jandandy. Ay Cemal, şeker, altın, maýsy. Ondan oğullar gödöňüne geldi. Begenç, guwanç, ýylaman, ýolaman. Ondan şol arzuly kartyna gödöňüne geldi. Hata urap oturan bäşöý, gelinler, agtyklar. Birdenem uly hatar gädilip ýekece öýe borup galdy. Ene uludan demally. Oňa da şükür. Nazar janym sagamany gelse, öýersem, ýylanýarsam. Ene hatar uran 5 öýden galan ýekece öýüň içini gödöňüne getirdi. Ene bir durla sallançak. Ene agtyny urap otur. Oğulu yerini daşynyna peledan kakka. Ondan yine agty bolýar. Yine agty bolýar. 5-6 ay etdi. Bir wagtky öýdüňe bolşýaly, içeri jagyrlamagyr. Birden eneň gulagyna aýarlan gykyr geçdirdi. Ol ukudan oýunun ýaly bolup başyny garlardy. Ses gelýän tarapa teretdi. Görse aýal geller bir-birine bir zatlar diýip gyýgyryşyp, buğdaýlygyň ortasyny kelip geçýän uly ýola tarap ylgaşyp barýarlar. Şoňa bir zat sözde ýene bir wada näme-nämedigini düşünmedi. Ýütüjik bir wakanyň bardygyny bildi. Ýöne onuň nämedigini kelledin aýrap çykmagy ýetişmedi. Özde bilmän, ýylyň uğruna tarap haýdady. Diňe şondan soň raýon merkezinden atyny ýüdin saldyryp, gykulap gelen atlyny gördü. Ýola tarap ylgady. Onuň gulagyna "Uruş ýatypdyr, ýeňiş" diýen arzuly sesler eşdildi. "Uruş ýatypdyr, ýeňiş" diýip oň öýdem gyýgyryp başlady. Aynur, uly ýola çykanyň aňyrdan gelen atlygym oň üýdeňine ýetdi. Atından düşüp telpegini bulap gyýgyrmagy dowam etdi. "Boşluk! Uruş ýatypdyr! Ay, uruş ýatypdyr! Haw!" Aynur duran ýerinden pırlanıp duran atyň jylygyny ýapyşdy. "Uruş ýatypdyr" diýen ýylyňy döwnen balam. Beýle adamlar ylgaşyp geldiler. Boşluk şiýdi atyň üstünden gapwalylar. Onu ýokoryk zyňyp gapdylar. Soňra aýal erkek diýmän bir-biriniň kellerine telpegini, böwrüni, tahyýasyny, ýagryny göýgeden başladylar. Bir-birle gujoklaşdylar. Gözüň aýdyň, ganym düşmanyň diýinlik. Düşmanyň bir ömürli. Ganym uruşdan ömür diýinligimiz bolsun. Birin tekler duran ýerinden owa, ikincisiňki beýle adamlaryň ýanyna bir şatlyk habar boşlamy şeňdiler. Garanlaryň bolsa hemmesi lükgeti bilen owa tarapy urady. Aynur çağajyklaryň ýanyna ýetmäge gitdi. "Paralam, uruş ýatypdyr. Basam siziň hem howsarlaryňyz geler. Atynyňyza goşurdyňyz" diýip olar ýeke-ýekeden bagyryna basyp çykdy. Boşlukçy gelen ýigidin ýedetini ýetirdiler. Kim oňa tahyýa geydirdi, kim duan ýapdy. Bu begençlik habar getiren adamdan hiç tadı gaýgyran okdular. Her kim iň gymmat, iň mukaddes zadyny berýärdi. Aynur bolsa, oňa nazardan galan der kemerli jöwher pyşagdakdy. Ýetginjekler atatlarynlar. Hatar öýme ok getirmek istiler.
Gülörtany boly kalhozyň ýakly adamy kalhoz problemiyetiniň zaýynyň ýanyna ýöneldi. 3-4 san goýun soýuldy. Skratdan barja uwunyň düýbi çykaryldy. Galyna tarlyp tamdyrlar otgy berildi. Oglanlar akçy urpaň üstüne düşüp göreşip ýadylar. Beküşýärdiler. Ulularyň eli boşragy bolsa olar tomaşa edýärdi. Toýda barakynyň gyryp duran purdody. Uly ýolun partiýanyň raýon komitetiniň birinji sekretary Berdi Atabaýewiň maşyny göründi. Şofýor meýrekat ýetim garanyň maşynyň guguny salyp gaýtdy. Gelip saklanan maşynydan Atabaýew düşdi. Aýnur bilen, gannamagy bilen hem beýle adamlar bilen gadaly görüşdi. Olary beýik ýeňiş bilen utlady. Soňra beýik ýeňişe bagışlanan miting geçirildi. Ýoldaşlar, uluk garaşylan şahatlykly gün geldi diýip Atabaýew kalhosyna öýlendi. Adamlar faşizmiň mergetinden azad edildi. Gahrman Sowet halkynyň hak işi, hak göreşi ýeňiş bilen tamamlandy. Biňşe ýoldaşlar tiziň ýalkym kalhozynyň kalhoslarym özüniň münasip goşundyny goşdylar. Tiziň o wagtyň ýigitleriniň oňlar çözi, beýik watançylyk uruşynyň frontlaryna gahrmançylyk bilen goşdylar. Özleriň edermenligi bilen watanymyzy şöhratlandyrdylar. Sowet Soýuzynyň gahrmany Sizin Merdanowy şuňa Begeniş Nazarow bütün Soýuzymyzda uly şöhrata münasip boldy. Sizin kalhosylaryňyz tyýyrlyk hem gahrmançylykly diýme çekmek bilen beýik ýeňişi ýakynlaşdyrmagy ul goşun goşdylar. Kynçylykly uruş ýyllaryny sizin ýalkym kalhozyňyň hemişe iň gowy netijelere gadanny. Hemişe ýöňdülük elden bermän geldi. Tez fronta kömek bermekde de bakasyna ýetilmedi iş bitirdiňiz. Şonuň üçin partiýanyň raýon komiteti ýeňişe bagışlanan mitini geçirmegi maňa tapşyrdy. Ýoldaşlar, tedi beýik ýeňiş bilen tüýs ýürekden mutlaýan, tediň bu uly ýeňişe goşandyňyz üçin Merwan Kommunistik Partiýamyň adyndan, ýa-da Sowet halkynyň adyndan, partiýanyň raýon komitetiniň adyndan tede uly minnetdarlyk bildirýän. Sizin watanymyzyň kuwatyny mundan beýlekde puwtalandyrmak ugrundaky, baragaçylyk ugrundak göreşde täze sünnükle gadanmaňyzy arzu edýän. Partiýanyň hem Sowet halkynyň şanyna ura sesleri hem el çarpışmary ýaňlanyp gitdi. Soňra aýnur ses söýledi. Owadaşlar ilkinjigedek onuň gözüne ýaş gördüler. Ilkinjigedek ýene özüniň göz ýaşyny gizlemedi. Ýeňiş gutly bolsun dogonlar. Biz bir ýeňişe gany öküp etdik, ders açyp etdik. Oğullarymyzdan, dogonlarymyzdan hem kakylymyzdan zada düşüp etdik. Her bir ýyla barabar günleri, her biri aýlara barabar sagatlar sanap etdik. Gar ýatsanyp, bu düşünüp etdik. Indi uruşdan ömür diýinli bolsun. Adamlar paragaçylykda ýaşadylar. Dogonlar, balalam, şu begenişli gün men size özümiň uly minnetdarlygyny bildirmek isleýän. Siz maňa kyn işini anlaňyz. Hemişe de arkamda daha ýarylyp durduňyz. Sizin gaýdusuz zähmetiňiz, ahlasyňyz maňa ýetilmez gaýrat berdi, güýjüme güýç goşdy. Iň agyr pursatlarda hem sizin arkamda daha bolup duranyňyz üçin ejizlik, ynamsyzlyk duýmadym. Tüýs ýowunyň ýoldaşy boldyňyz, toýuňyz mübarek bolsun, gideniniňiz sagaman gaýdyp gelsin, indi garaşmaly bolmasyn. Ondan soň gannym Aýjemal, beýle kalhosylar çykyp gitdiler. Mitiniň ýeri aýdym saat ulaşdy. Gurban bolanlar üçin dökülen gaýranyş göz ýaşy, diýeri galanyň geljek ýakdaky begeniş göz ýaşy bilen garaşdy. Ölenler ýatlandy, geljekler ýatlandy. Ýeňişden soň enäniň gerdiniň galan ýaly boldy. Çökkün gowyny galkyndy. Körpe ogly, gwardiýa kapitany nazaryň gelerini üýtgeşik sabyrsyzlyk bilen garaşyp başlady. Öz ýanynyň toýuň taýýardyny görüp urady. Gelin edin ben arada söyle boldy. Indi ol uzakly gecelerini öňkü ýaly howzurly geçirmän ýaşy umyt bilen geçirýärdi. Ýeňişiň ýyl süre enäniň iş alada tamartdy. Eýýam arpa oragy düşüp buğday tümür bolupdy. Oragy kimde taýýarlyk görmeli. Taýýarlaş punktyna buğday çekmek üçin ulaglaryň aladasyny etmeli. Diýereň howtlaryny, beýleki swaplaryny bejerişdirmeli. Halta şuwurlary köpeltmeli. Adatça orak düşenden soň ekşiň üstüne göçülip barlýady. Oba boşap diýen ýaly galýady. Diňe garry urtura bolaýmasa, hemme kişi kümeçiligi göçürdi. Eneňim bir aýagy kümeçilikde, bir aýagy obadady. Bugün ene ýekin üstüne aýlanyp, kümeçiligi göçürüp getirmek üçin ýer peýledi. Kümeçilik köprüň süýji tugulyp guýy çykýan ýerde tutulýardy. Beýle ýer bolsa känni elli. Şonuň üçin hem köprüň şer ýyl şol bir ýere göçülip barlýady. Ýöne ene bir gedek kümeçiligiň ýurduny bir näme aşagyrak süýşürmegi ýüregine duýdy. Hem kumsaldyrak ýer boljak,
hem yurt birine araslanacak. Yoksa öňkü yurtda maliyet haklary köne çatmalardan galan çöp salamlar üýüşüp ýatyrdy. Ene kolhozyň diýekeşleriň birini ýanyna 2 tane adam goşup egenlik ýylgyn getirmäge berdi. 4-5 tane adamy guýular arastlamagy belledi. Guýular zaryň uğruna gadylgydy. Her guýunyň arasam 30-40 edimdi. Ýanaşygan bolsa olaryň suwuny azdy kän tapa utpady. Günnäwär çetki guýunyň suwy beýlekre garanna tüýjürekdi. Hem ol diňe agyz suw üçin peýdalanýady. Mal ýakylmaýady. Beýlek suwya uýunrak guýular bolsa mal ýakmak üçin urinýady. Olaryň biri diňe döwekçülüň ýabysy, galla çekýän düýkeşleň düýdüşünni. Olaň mal ýakmaýan wagt bolaýmasa, başga kişiniň guýunyň ýanyna bar päski bermäge haky ýokdy. Bir adam döwekçüleriň, düýkeşleriň geljek wagtyna gabatlap, guýun başyndaky nowlary suwdan doldurup taýin edip goýýady. Üçüncü guýu bolsa, kolhozyň beýleki mallary hem kolhozçylaryň husuty mallary üçin. Ene ilki bilen bakçy üçin 2 tane öý göçürüp getirdi. Meydan kantorasy ornuny hem bir öý göçürüp getirdi. Kolhozçylary çal tuturýaly. Çörek bişirýärem bir öýe getirdi. Çörek bişirmeli aýallary, çal tutmaly aýallary birleşdirdi. Bir işleri bitirilýänçe egenlik getirmäge giden diýekeşlerim geldi. Kolhozçylar bir günüň içinde satma tutunup girdiler. Ertesi arpa urugyny başladylar. Şol gündänem 10 günlük ýarış guruldy. Bayraklar berildi. Akşam oğanlap çatmanın işigine birden ot yanny. Çağalar ay-aydın gijede çatmalyň gaýratynda akşagan üstüne düşdüler. Aýny urlan ganny mekedi, öýüň işigine keçäniň üstüne gürleşip otyrdylar. Birden gyýlaryň läreti ýaňlanyp gitdi. Ýolumuz Lenin ýoly. Göreşdik kuşap bili. Beýik ýeňşe ýetdi, gahrman Sowet diýili. Ýene dikelen duýman galdy. Dilini de dönüün, bağlalam deyip, began isteftenini. Şeyle deyip lehele kaksak günüňizi ne çygaraşdyk? Dilini de dönüün, boyuňyzy dönüün, eýem täze lehele ýatap oturup beripdirler. Alkyş alyp ýurdundan, döşü dolu ordundan, çık, garşyla gelinece, ýaryň gelýär Berlinden. Dilini de güller üstün bağlalam deyip, ene öňsüdürni aýtarady. Buluň tapaýşyny, gülüň oýnaň bağlalam. Sonra Alyoşa Saşadagy rus dilini aýdýan aýdymlar ýaňlanyp başlady. Olaň aýdymlaryny öwrenen türkmen şagazyklary alyp götürdüler. Akşagaňysy konsert meýdanyna gürüldi. Şagalan şadyan owady göwnüne ganyp bekledi. Onu oýnap ýüren şagalaryň arasyna gitmek meýrine ýördi. Ol gapdyny tesini çykarmany oturan gannym öýlenni. Gannym, ýür bidem, bir salym akşaga çykyp göreli. Hem bilimiz ýazarys, hem göwnümde açarys. Ýene diýen sözlerine gen garly. Göwün açmak hakda gürrüň etmek oňa bir hili. Adaty däl zat ýalyp görünni. Ene 4 ýylyň dowamyny beýle pikir etmek ýadyndan çykaryp gidipdi. Hemme wagt durmuşyň emri ýürýär eken. Hemme zady durmuşyň öz saly berýär eken. Uruşyň gadaplylaryny, çağıran ketilen şadyan tezi bugün birden joşgul ýaňlanyp gitdi. Uruşyň gadaplylaryna göwün açmak hakda pikir etmedik ene, bugün adaty däl sözleri dilinden tapdyrdy. Ýeňşe ýetilmedik bolsa, ene beýlese durlanıp bilmezdi. Durmuş. Agar durmuş, adamın tepesinden daha güp basya. Şadiyan durmuş, adamın göwünü asmany göterýär diýip, eýem ýerinden turup, gannyma garaşyp duran ene öz ýanyny pikir etdi. Gannym pişegine töýenip ýerinden galdy. Oňa ne sagyrjylyk güleşineden ene uruşyň salan sanfy ýararak oýlandy. Bu uruş näçe adamly ömürlük maýyp etdi. Näçe adamlaryň ruhuny maýyp edip taşlady. Uruş gannymy aýagynyň mahrum etdi. Enäni ululu arzularyny mahrum etdi. Ol häzir körpe o nazaryň gelene garaşýar. Onu dünýädäki ürk azaplyýar. Onuň bagtly ýaşajakdygyna gowunýar. Ýöne ene her hili şahatlykly günler gelenedi. Özüniň fiýhýary 4 ogruny hiç wagt ýadyndan çykaryp bilmez. Hatar urap oturan 5 tane awy hemişe onuň gözüniň öňünde köýen arzularynyň suraty bolup durar. Olar ýoşlukly ýörep, çatmaň arkasy bilen ak çägäniň üstüne çykdylar. Çağara päskel bermedigi üçin olardan beýleräkde durdular. Ilki Aynur aşağı oturdy. Soňra gannymam oturup pişeklerini gapdaryna goşalap goýdy.
Esli wagtlap seslerini çıkarman oturdular. Şagalan şowgunna diň saldylar. Şagalan oýuny gat ýygy-ýygydan çalyşýardy. Bir görseň guşak gatda oýnap ýördiler, bir görseň çürrük dep oýnaýardylar. Aradan salym geçmäkäde orta durmak oýuny başlaýardylar. Inne bir şagacık bilen arkaýyn oýnap başlady bolsun diýip ene dillenni. Enesinden atasından aýrylan bu jaga şagalaňam hemme sagaman olara gowuşdurna. Belki şeýle bolsunna diýip gannym oň aýdan tasdiklady. İki demdimdi. Çağlar orada yenidem şor öňküler ýaly ala gykyrk boluşup oýnaşyp ýördiler. Basymrak nazarjan mir gelse diýip ene uludan demin aldy. Gannym oň göwnük berdi. Basym gelir Aynur. Inni bir ýandan gelip başlar. Ene ardy kölnüýdi. Nazarjan gelse öýersem ýerlendirsem aýtyk süýsem bu jaga şagalar atenesine gowuşup olaň deregine meňem 10 sana aýtgym boldy. Sabret Aynur, hök man maksadyna ýeterdiň. Wagt dilen dat duýman kan geçäýär. Nazardagy ýeňiň özüniň şagary ýaly wagty ýaňy däme näme. Wa hawly, ömür şu şagy bolup galajak ýalydylar. Ana uly jeňe ýetişdirip oturuverdiler. Wa uruşa ordurma üçin ýetişdiräýin ekenim barlammy. Sen oğullaryň ana şar oýnaşyp ýören şagalyň ömürni uzartmak üçin janyny gurban etdi Aynur. Olar şu şagajyklaryň ömürni ýaşarlar. Geljekki nesiliň ömürni ýaşarlar. Olar ölmek ýokdur Aynur. Enem ýüregi ýokardy dedi. Wah, eneňiň biline ýükdiňiz de şagalam. Nazarym bir gelse batymrak. Şagalar kim-kimden dagaşyp gitdiler. Ene bilen gannymym turup gelişler ýaly ýoş şöýrap gaýtdylar. Enenin gözlerine uyku gelmedi. Ol udoklu gecesini pikrummanla yürüp geçirdi. Nem sünür? Ene gıssan ýady. Ol her minut saýyn buğuşlu kabarına garaşýady. İçeride oturka, daşarda bir yerinin ayakta yeştilse, buğuştukçu gelýän duýdy. Udoktan bir yerinin ödünü tarap gelýänini görse, ondan buğuşlu kabarını tamak ýenni. Hatta ımgır çölüň içinde, buğdoýlyň arasyny ýeki jöýdi gezip ýörkäde, birden töwrüni ýaltaklap, ödüne tarap at salyp gelýän buğuştukçyny gördi. Birdenem ödünün bolup ýörüşine howsala düşýärdi. Men bolup ýörüşim näme? Men nazarjanymyň gelenini görmän, ýölbete çekmekm diýip oýlanýardy. Ene göwrümni giň tutsak bolýusy beter bolýardy. Oturdu diline nazardy. Munyň bolup ýörüşini diňe özdel, töwrüne kadamdan bilýärdiler. Görgülik atyssan ýa diýişýärdiler. Ýek hol ortaýrak gelsedi. Görgülik garaşmak hemini goýmadylar diýip ikinji bir aýdýardy. Ene gyssan ýady. Wagt boldy, geçip durdy. Kalhoz buğday oragına başladı. Birinci gün orlan buğdayı şol gün harmany ýişirdiler. Derrew döwüge başladylar. İlkinji aýagy döwen maatlaryny hem atdylar, sogurdylar, elediler. Şol günüň özüne 4-5 tamdarlyk täze buğday aldylar. Onu hem kümeçilikdäki iki el degirmenine paýlap, birinji gedek täze hatyryň çöregini bişirmek uğruna çykdylar. Kalhozynyň haýyşy bilen ilkinji tamdar çöregi Aynur bişirmeletdiler. Hemme kişi howluýady. Ene hemme kişiden beter howluýady. Oňa hemme zat şol ilkinji tamdar çöregiň bişirilenine bagly. Şol çöregi bişiren badyna nazarym gelejek ýaly. Şol çörekden nazarym ýejek ýalyp gördü. Oldan bile turup ýanyna da bir kysany aýal aldy da hamir ýurmak göre boldy. Hamir ederine howlukdy. Gar dere batdy. Hamirini basyran soň onuň alarına gyssanny. Dol barlap, ýer aljak hamiri öýde giýje goýdy. Ol hamirini goltugyna alyp, täze tamdyryň ýanyna baranyna, gün eýýäm guşluk garypdy. Kalhozçylar günertan diň jalmaga çykýan saýra çöregim taýýar bolmaly naharam. Ene galyp, içi appak bolan tamdyryň köwlenip ýanýan odunyň sönerine howlukdy. Ot ýanyp bolanyň soňurdy. Tamdyryň içine çalaja suwlady da onuň howuruna çyrdy. Ondan repiden doldurup duran tegelek çörekleri yeke-yekeden yapmaga durdu. O repiden tamdyryň diýwaryna hüpledip urýady da birden çekip alýady. Ondan derrew çöregiň gallagyp duran ýerleriniň üstüne basdyrýady. Gyzgyndaýmasyn diýip çöregiň ýüzüne suw depýärdi. Aradan salym geçmäkä buğday çöregiň beýhuş edici gyýsy dumuluşýardy. Aynurun ýüzi owadyň howuruna dymgydyr bolup durdy. Burşok diýerek ýady. Ol tamdyryň içinden edil tegelek güni çykaran ýaly edip ilkinji tegelek çöregi çykardy. O güni eýletine öwürip seredişdirdi. Ondan onu ýaňadan tamdyr salyp arkadan döýdi.
Täze tamdyrlygyndan menämemi. O şunça talsagam arkada gowuşmändir diýip töwregiň näkilen güýdüne teretmän gürledi. Soňra beýlek çöreklerim goparyp arkadan söýüşdirdi. Ahyram bir çöregi logurdadyp çykardy da gapdarnak aýarlar tutdy. Aýarlar ilki çöregi ýüzlerine syýrdylar. Soňra kidijik iki bölejikden döwüp datyp gördüler. Bereketli bolsun diýişdiler. Toý ýarasyn. Ýene daşyny üçin çağajyklaryň hemmedine çörek döwüşdirip berdi. Agdyňyz aşy etdigi, paraçylyk günlerde ýaşap başladyňyz bolsun diýip direk etdi. Toýydyna toý tutulsun. Aynur iň soňky çöregi tamdyrdan çykaranyna, çağajyklaryň biri "Paştalyon gelýär" diýip gaýgardy. Ýene ýüregi gürtüläp urdy. Buğuşluk habarına garaşdy. Emma enäniň ardygynyň terdine bolup çykdy. Paştalyon buğuşluk deregine nazaryň azy habaryny alyp geldi. Gwardiýa kapitany Ençemetegoş ordenlerdir medallaryň eýesi Nazar 9-njy maýda Prag urunak töweşde wepat bolupdy. 9-njy maýda oňa degen ok bir aýdan soň gelip enänem ýykdy. Eli çörekli duran ýene düýbüne palturlun agas ýaly gürpüllep gaýtdy. Onu palata salyp öýüne gitdiler. Derrew raýon merkezine wraç getirmek üçin adamy berdiler. Ýene öýüne gelenden soň tutuş bir gece gündüzläp dilin agzyny galyp butnaman ank bolup oturdy. Hiç kimden hiç tat soramady. Hiç kime hiç tat diýmedi. İýmedem, içmedem. Daşyly önüne. Adamlar oňa näme diýjeklerini, näme etjeklerini bilen okdular. Howsula bilen, wehim bilen teredişýärdiler. Enäniň başyna düşen bet wagtlygy eşiden berdi Atabayew, raýon kedilganasynyň baş wrazyny alyp geldi. Näme diňe bir ýere gelenden soň düşünüp galyny wraz oňa ýelde girmedi. Bir şäher enäniň şeýle agyr urugudan soň entek aýňalyp bilmänligini aňdy. Habar bermediligi, kän ýanyna barmadylygy tapşyrdy. Häzir onuň üçin iň gowy dermanyň rahatlygyny aýtdy. Dirligine mermer heykele dönün ýene bolsa, sartmany tuýurdy. Ol häzir bu dünýä daşyndan teredýärdi. Bu dünýä özüne düýbünden dahalsyz ýaly. Adamlarym, oň edýän işlerim, gurrunlarym başga bir dünýädäki atlar ýaly. Bu näme üçin başga ýol bürkür? Nazar göpat bolup durdy ýalar. Men oglum Nazar, hawa şeýle oglum mady. Men oňa garaşyp ýördüm. Ýene oglum gelmep duruberdi. Ben hem oğulluka. Bu zatlaryň hemmet hakykat-myka? Men näme üçin bu adamlar bilen gatyşyp garaşyp gidiberip bilemok? Ya men ölüp ruhum o dünýäde gezip ýörmüka? Näme üçin maňa şeýle ýakyn görünýän zatlar meniň gaty alysy? O dünýäden bu dünýä şeýle görünýärmika? Näme üçin men aglanmok? Beden özümki dämika? Aslynda men dünýä düşünemok. Men ömrümde näme bolup geçdi? Men bu dünýäde näme gördüm? Ol ömür ýol hakda pikir edip başlaýar. Bir wagtlar men maşgalanmady, hermady, 5 tane ssenariýar oglanmady. Hany olur? Nazarmy öz howslarym bagyny şöllürdi. Näme üçin? Onu näme ýamanlyk gördü? Nazar olan kassyna çykmanyň ahyry. Oğullamy düşman okup aýgynlady. Näme üçin? Oğullarym, olan üstüne barmady ahyry. Ganym düşmanyň öýüdi geldi. Ýugurdym basgylamak, halkymy guretmek üçin geldi. Näme üçin dünýäde beýle gabahatlyklar bolýar? Inni men hemme zatdan el ýugup, ýeki ödüm uwurup galyperdimmi? Men näme üçin ýaşap ýörün? Bu dünýäň maňa geregi näme? Onda näme many galy? Bu zatlaryň barçynmyka? Hakykatmyka? Men uyumukam. Men gaflat uyksyna da golaýmaýyn. Hey beýle de bir zat bolarmy? Hey beýle de bir adalatsyzlyk bolarmy? Aslynda ölüm näme? Dirilik näme? Aslynda ýene häzir ölüm bilen diriligiň sepgidine durandygyny. Häzir ölüm bilen diriligiň arasynda allym merdimli söwüş gidýänligini bilmeýärdi. Dirilik ýeňse ol aýangalmaly. Ölüm ýeňse ol edil häzir zan berip oturuvermeli. Akylyndan ýadyp däli tele bolup gitmeli. Ölüm bilen diriligiň arasynda sessiz döwüş gidýärdi. Ol döwüşiň meýdany bolsa, ýene paýgasy. Paýgas gowşukluk etse gurrun helakçylyk bolmaly.
baygat göreşýärdi. Hakykata akıl getirmäge jan edýärdi. Bu dünýä dolanyp gelmäge jan edýärdi. Kim-kimden onuň duýdansyz urgu derarly kirişkimin dartylan damarlary goşuşyp başlady. Ol başyna düşen ägirt uly gitkileri bütün durku bilen duýup urady. Duýduşy, depedinden dağ ýenip gelýäne dönni. Hey adam oğul beýle agyr gitke, rekimde urga döz gelip bilermi? Ýene bu dünýä gelip näme gördü? Sağlygyny ýetimlik ýutdy. Juwanlygyna zalim agasy ýutdy. Şat durmuşyny 5 tane sancak ýaly uğurny nähan uruş ýutdy. Bu zatlaryň hemmesin mika? Hey beýle de bir zabunlyk bolarmy? Bu zatlar hakykat bolman, ýene gorkunç düşürýän bolaýmasyn? Eýemler 5 oğullarynda ýenip otur bermek bolarmy? Biri ýaşy, ikisi ýaşy. Hey 5-närim el ýugaýmak gormy? Beýle bolsa, ýene bu dünýäden hem şunu ýaşadyn. Ýok, ýene ýalňyş ýanlar. Hey beýle de bir zat bolup bilermi? Anga ol gaflat uyksundan oýanar. Äri nazarym, oğullarym sagaman ýaşaş görünürler. Umyt ýene ölüm penjerinden çekip, segetden bärik süýşürdi. Bir gije gün ýüzläp, daş bolup diýeri heýkel bolup oturan ýene akylyna aýlandy. Bir gije gün ýüzden soň aglap başlady. Zemini lerdany getirip ağladı. Edil zemin nagra tartıp turun ýaly. Onuň nagrasy diňe saçyny üýşürýärdi. Sözleri ýüregiňi pek ýaly gıyım kesýärdi. Ene dünýäden nalady. Kesik barынан nalady. Dünýäde beýle adalatsızlyk bolarmy? Kesipelek. Menne nähili arynmady. Nähili algyň bardy. Maňa näme üçin beýle kassetdiň? Hay seniň bir insan narasyna rehmiň ýenmedimi? Bir şäri näne şeýle boğladyp goýmak bolarmy? O segur ýary nazar ýatlady. Onuň himayet isledi. Öýdüni ýeka taşlap giden üçin deýrenni. Gel derdim paýlaş diýip ýalbardy. Öz ýanyna ekit diýip ýalbardy. Oň dünýäde hiç şeýle ýeşret görmän ganym duşmanyň elinden ölüp giden üçin zarlady. Ýene oğullaryny bir ýatlap ağlady. Olaň birini bir oňurga satlanyrdy. Birim bükdüň balam diýip zarlady. Birini bagyrynyň baga atlanyrdy. Bagyrymy kessin. Bagyr bagymyzyň balam diýip ağlady. Birini ýüreginiň örki atlanyrdy. Ýüregimi ýakdyň balam diýip eňredi. Birini goşa gödüm diýip atlanyrdy. Dünýämiň sıra töşdi. Balam diýip zarlady. Bir yerini damarının qana atlanırdı. Süngümü kuruttum, balam, deyip zarladı. Yine, şağalarının sallanacak diyatan vaatlarını yatladı. Oları hüdülödü. Oları ata çıkardı. İyillerdine yarattı. İyilin alkış alırdı. Öyürdü, iyillenirdi. Artık söydü. Oları vatan goruğunu uruttu. Vatan üçün, iyil üçün mertlerce tegoşmu sargadı. Olaryň edermenligini wasp etdi, taryplady. Vatan üçün başyny goýan oğullarına ene ýüregiyle buýsandy. Olary okatan ganym duşmany gargady. Oğullarynyň ýüreginden parran geçen duşman okuna näle dokady. Ene özüniň süýjü arzuwlary bilen koşlaşdy. Tutup bilmedik aýlar üçün ağlady. Tutup bilmedik toýlar üçün ağlady. Alyp bilmedik gelinler üçün ağlady. Söyüp bilmedik ağtıkları üçün ağladı. Ölünü, oğullarının tavuduğunu götürmeyecekti üçün ağladı. Yine, öz başına düşen ağır günün, hiç insanın başına düşmediğini diledi. Enelen göz yaş dökmer bolmadığını diledi. Dünyada parahatçılık bolmağını diledi. Men parahat dünya üçün, iyil gün üçün, çağılan begenci üçün tegör yarımı, 5 oğlumu kurban ettim. Ehlik uzur gayratım sarp ettim. Şeýle ýoguz günleri görün, yekemen boluyun. Inne bir eneler, ağlymaz bolmasyn diýip diledi. Ene, şonun ýarym aýlap düşükden galman ýatdy. Diňe käte çağajyklary ýeke adyny tutup ýanyna çağırdy. Setini çıkarman, olaň ýüzüniň gözünden tiýip başlardy. Içinden bolsa, baralam. Siz görmeň ýar namut galmaň. Siziň bir ateneňiz gele görsin diýip dilek etdi. Bir gün ol ýylyn öňürde tutup, särin ýşylda oturan buğdaýlaryň gyrasyndan bardy. Urbanyň muruyun, ene toprak.
Altın sünmüller. Dünyada yalnız örkümsiz. Özüňiz kuwat beriň diýip pişirdi. Ene müňdürli hyýallaň gowamyny ýüzüp ýörüşini başyny galdyrmany işledi. Bu doýluň aňartyna çykyp dikeldi. İlerisini ýaýylyp ýatan giň meýdana tersaldy. Günürtanyň salgymy udakda kum deperiniň arasyndan däri derýa kimin uňdaryp gelýän ýaly göründi. Birden bol salgymyň içinde egin gurap oturan 5 tane awy peýda boldy. Enäniň gülügi jigläp gitdi. Onun şu tarafa ılgap gidiveresi geldi. Şu wagtdan mydyndan ayak sesinde işte beýletine görüldü. Gelen Aýjemal. Harma gör aýny urece diýip Aýjemal ene bu son süreleri duruşuna tetlendi. Size hem dözmedim, hem piýaskelermäge ýüregim gıymady. Tüwelimi uraýan ýeriňdi. Beýdip öýüňizi horlap ýörmäň ahyry. İçinden bolsa. Enäniň işi bolan ahlasy bilen ölmän halas bolanyny düşünüp, begenip iki bolup bilmedi. Bar bol çağam, diýip ene asgyny seslendi. Ay nurejeňe dünýäde işden başga näme galdy çağam? Aýjemal, oňa näme diýjegini men ýugdum. Göwünlük berer, teselli berer söz tapmady. Olar kesini çykarman, kümeçli tarap terkeş vurdular. Ýabyň boyun sirip gidýän ýol bilen ýögara hümürdeşip gitdiler. Aýjemal ýoňdan barýady. Aýnur ýerinden oň derek boyuna syň edip pikir ummany şimdi. Wah. Ýeke zowlum bir öýürp ýetişen bolsam bolmaýarmy? Belki agtym bolardy. Şu wagt Aýjemal sandan agtysam bilen gümürden oturan bolsam, menem dünýä şäherikli ýaly bolardym. Ýüküm reňden ýaly bolardy. Aýjemal sandan agtysam ýekedigim bildirmezdi. Şo wagtda ikinji pikir oň öňüne keterdi. Ýok, gaýta şu bolşum gowy. Aýjemal janyň bagyty bagranardy. Ol şu wagtam ejer ýaman görýändirim. Ýöne näme bolsa, ol azat kuş. Bir gün kanatyn ýerде uçar gider. Ýugurt gidener, perden döndür. Kemme zat ýadyndan çykar gider. Birden hudurumsa çykyp oturuverdi. Men nähil bolar kam diýip, ene öýüne garaşylmadyk sowal berdi. Elbetde, ýüregim ýanar. Ben şany atlap ağlaryn. Bu pikirine öýünden tun. Ýok, toba. Beýletsem gabagatlyk bolar. Men ýylyň durmaşyna görüpli edýän ýaly bolaryň. İkinci urtiyet ona garşykdy. Ýok, men Aýjemal jany hiç wagt görüpli etmen. Men tüýs ýüregim bilen oň bagtly bolmagyny arzu edýän. Ýöne men öz köýün arzularym üçin, no bahar oglum üçin aglamaga hakym bar ahyry. Indi maňa tä ölýänsem diňmek ýokdur. Men hemişe ağlar ýörerim. Şeker çykanna da ağlaryn. Altyn bilen. Maysa çykanna da ağlaryn. Özüm ağlamasam, ýüregim şol ağlar durur. Ol Aýjemalyň sesine pikirini aýandy. Aýny urejä. Gyzyl kerwen haçan urdarkak? Wah gyýdym, o zatlary men sizden soramary diýip Aýnur müýünli ýaly görledi. Men işden dertden bir habar ahyr çağam. Aýny urejä. Gyzyl kerweni haçan urarsak ura dübermeli. Bildiňe siziň aýagy üstüne garaňda garaşdyk. Galana boldum göle gyýdym. Indi menden başlyklyk eden bolarmyka? Basym oğlunlar bir gelse, bir işi elimden artalar. Oğlunlar gelse de Aýnur urejä tezi başlyklykdan goýbermer diýip Aýjemal keskin aýtdy. Sözüniň ýygyny bolsa, hyýalyny dowam etdi. Beşi diýip günne çala goşatda ýelek bolar. Muny diňe iş alada halat edip biler. Soňra ol öz ýanyň bardy ýerli bir wagt enäniň başlyklykdan aýrylmaly därlik hakda görüň bolaýsa, hükman öz pikirini aýtmagam, berk durmagym ýüregine dugdy. Inni menne gurubat galmada çağam diýip Aýjemalyň oýlarynyň bir habar Aýnur görledi. Aýnur urejä. Biz hemme zady siziň aýak üstüne garaňa taýýar edip goýduk diýip Aýjemal enäniň ünsüni bu urundan sowmak üçin gürrüňip başlady. Hatda şu olaryň doldurly. Diňe siziň garaňa garaşdyk. Aýak üstüne garanyňyzy siz begendirledik. Gyzyl kerweni ýylen öňürti taýýarlamak üçin giýje günü işledik. Barada dogurdanam. Enäň şökkün göwünni tek berdi. Berekilla şagam. Gatoňyryp suňy diýip begen süret etlendi.
On ýaly bolsa, gyzyl körgeni netip bolsa bu diýer tirin gözüni gurdur. Olar köpçülük olaylanlaryna, köpçülükde başlanan abartda-zabartlygy görüp geňallar. Yürekler nämeýelim howsal öle gürsüllä burdy. Azy habardan bez urun enäniň inni, iýini ıglap gitdi. Ajymar onu bir ýagdaýdan sogurup aldy. Uruşdan bir gelendir aýny uraja. Agdyňdan Hudaý eşitsin çağam. Olaň ikitem durun ýerinden gady. Kümeçülüň çeteniniň ýerenlerine boşluk diýen sesler gulaklaryna ýetdi. Soňra hemme zat aýdyňlaşdy. Nadiýasyň kakaty gelipdir, boşluk. Nadiýasyň kakaty gelýär. Birden ihladymdyr, kümeçülüň gaýratynda guma tarap eňdi. Hemme kişiniň öz adyny tutýan neşden nadiýasyk boldy. Näme düşünmän ankurup durdy. Birdenem onuň gözi ılgap gelýän aý nury düşdi. İl gaýra ılgasa, ol aý nury tarap ılgady. Ýene özüne tarap ılgap gelýän şagan kaky boldy. "Balam, kakan gelipdir. Hemmägeden kim gelip görsün ýerine?" Guzow şagaly ýene kim köplüğün eýdi bililgady. Epilog. Gazetler matam habaryny bütün respublika ýaratdy. Türkmenistan Kommunistik Partiýasynyň merkez komitetynyň çileni, respublikanyň ýokary sowetiniň deputaty, sosialistik däýmetiň gahrymany Aynur Nazarowanyň aradan çykan gakdaky habary respublikanyň partiýa hem döwlet ýolbaşçylary tarapyndan gol şekillen nekrology adamlar elinde geçirip okudylar. Aynur jaýlamagy respublikamyň ähli kunjaklaryna adamlar geldi. Baharın güneşli günüdü. Pes saýjy şemal, dörrüd minutlaryň hoştap ýygyny getirýärdi. Gülälekli meýdan, zadyry hada meňdiýärdi. Gün goşluk galy beren agyr mereke, ýalkym galwodynyň 2 etaýly klubynyň agyny üýşüp başlady. Aynur ejany öýünden çykarman, galwodyň klubundan çykarman edipdiler. Onu ýöten akşam öýünden şöýre getiripdiler. Eneň tabydyny ýerden göterenlerini şunun ýaly ýagdaýda ýanglanýan "Waý ejazan" diýen ses ýanglanmady. Onuň ýygyny hem agy tedeşdirilmedi. Onuň deregine bu sözleri şöýre üýşen adamlaryň hemmesi ýüregine aýtalýardy. Mereke usulluk güle süýşi urady. Hiç edilmesedi. Bir ýaz ýürüýüşine adat bolmadyk bir ýagdaý boldy. Bugün gowanamçylyga aýarlarym, çağırırım marýalar. Enäni en soňky ýoluna uly ýyl urady. En ýöňde sansyz gül desteleri şemendarlyk süýşüp barýan ýar süýşüp barýar. Onuň ýygynyň enäniň özüniň hem ogurlarynyň ordenleridir, medallaryny götürip barýarlar. Enäniň öz altyn ýyllary bilen ordenlerdir, medallaryny Ajymal, şeker, altyn, maýta da götürip barýarlar. Olaň ýanyna adamy şagalar bar. Enäniň ogurlarynyň ordenlerini hem medallaryny Nadia, Aleksey Aleksandr, Dimitri Klavada götürip barýarlar. Enäniň tabydy. Agar merkem üstüne çalaja çaýkanyp barýar. Ol ýerden ýere geçýär. Her kim enäniň tabydyny 5-10 ýadım ýerine götürip, özüniň mukaddes borjyny berjay edýär. Agy sesi eşdilmedi. Dartgyny matam ümsümlügi hökm sürýär. Enäniň mazarynyň başyna ýas mitini geçirildi. Onu Türkmenistan Kompartiýasynyň merkez komitetynyň sekretary Berdi Atabaýew açdy. Ol ak garýar saçlaryny sypap goýberdi, ardynjyrady. Şonda da oň sede gyrylýyk çykdy. Ýoldaşlar, beş gün hemmemiz üçin mehriban adamy. Watanymyzyň göpalygy ýygyny, zähmet gahrymany, 5 tan gahrymany ul watana bagyş eden gaýratly enäni en soňky ýoluny urýar. Aynur Nazarowanyň geçen durmuş hem zähmet ýoly. Beýik Oktyabr sosialistik rewolýusiýa tarapyndan adatlyga çykan türkmen aýalynyň göreşi ýoludur. Aynur ýöňüň 70 ýyllyk ömrüni diýär durmuş ugruna göreşe bagyş etdi. Galwol guruluşynyň ýyllaryna, beýik watançylyk uruş ýyllaryna deňsiz taýsir edermenlik hem mertlik görkezdi. Onu diýär durmuşyň synpy düşmanlarynyň haýynlygy da, nemis faşistleriň şeklerin agar pidalary da synyryp bilmedi. Ol in agar synaglary mertlik bir dödgeldi.
Ol ähli guzur gayratyny, täze durmuş uğruna göreşi sarp etdi. Ol basmaçylar söýgüli ýaryn öldürenlerine-de, özüne öz gabyryny gazyranlarına-da, beş uğruna aldyranlar ruhdan düşmedi. Täze durmuş uğruna gaýdysızlyk bilen göreşmeginde dowam etdi. Sady türkmen aýalynyň nähil edermenlikleri okuyup bulduğunu bütün elime eşkar etti. Türkmen aýalynyň şöhratyny arşa götürdü. Berdi Atabayev zor ardymyza ýady. Her gedegen söýde täzeden başlaýan ýaly kynlyk bola başlaýady. Aynur köp ýyllar dowamyna ýalkym kalgozyna ýol başçylyk etdi. Kalgoz agdy bir maşgala ýurdy. Ol kalgoz başlygyna däl, uly bir maşgalaň hormatly enetine meňdi ýady. Ony hemmekşi eneti ýaly görýärdi. Onun ýol başçylyk edip gelen ýalkym kalgozy bugün respublikamyň iň ýoňda barjy huzurlaryň biri hasaplanýar. Ýalkym kalgozy uruş ýyllaryna watana galla tapşyrmak bardy hemişe iň ýoňda boldy. Suw meselesi söýdülip, o şekmekli geçirilen soň boldy. Ol iň iri pagtaçylyk huzurlaryň birine urildi. Partiyamyz hem hökümetimiz türkmen halkynyň göpalygydy Aynurun bitirin işlerine uly baha berdi. Oňa sosialistik devletiň gahrymanyny at takyldy. Enşeme gerek respublikanyň ýokary sowetiniň deputat saýlandy. Ol Türkmenistan Kompartiýasynyň merkez komissiyasiniň şileýänidi. Soňra ol sözüne diýini berdi-de uludan demin aldy. Inni guburun gyrasynda duran tabyda ýüzlendi. Aynur, edil uýam. Yeginleşim, yollaşım, hoş. Yatan yerin ýagty bolsun. Sen hakdaky mukaddes ýadygarlygy gelecek nesiller hemişe yüreklerini saklarlar. Soňra Aýjemal, Merdan, Nadia, Aleksey da geplediler. Olaň hemmeti Aynur'a mehriban enem diýip ýüzlendiler. Onuň edermenligi, merdanlygy, mehribanlygy barada aýtdylar. Mitingden soň tabydy emay bilen gowra tarladylar. Her kim bir gadym gumatyp, enaň mukaddes ýadygarlygyny hormatlady. Mereke gül destlerine şümüp yatan täze madaryň ýanyndan saparlap başlady. Madar ýeke galdy. Görgüli dünýä gelmedik ýaly boldy. Azap barny, hasret barny çekip gitdi diýip kimdir bir seslerini. Asla beýle däl diýip Merdan o sözleri aýdan adam güýüne seretdi. O dünýä gelmedik ýaly bolan näler? O dünýäde ösmek ýygy alyp gitdi. Biler bolsaňyz, biziň dünýämiz Aynur ýaly adamlaryň gerdenine duranlar. Beýle adamlar hiç wagt ölýänlerler. Olary halk hiç wagt ýatdan çykarmaz. Aşgabat, Yalta, Pisunda, Aşgabat. 1978-1982 ýyllar. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň kerler hem köýler üçin kitapxanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Okudy Settar Awdiýew, Tetreştori Husan Ataýew.